Oturylan jelese Porsyş Pasoh ýa şol sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil Alemin We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, Allah teberek we taala Rabbim öz falyna salyp hemmejigimiziň şu ýaşaýyşda çekýän zähmetlerimizi kabul etsin. Porsyş Pasoh bölüminde bazen bir ýek ýarym etirazlar bolýar. Elbetde etiraz diýip ony kyn görmek menzurum ýok. Ýani çünki biz bir-birimizi islah etmeklik biziň hemmejegiň boýnuna farz. Onuň şu taýdan häli şindi hetmin bir-biriňize ýa-da biz bolaýyl fark etmeýär. Haýsy bir muridike fikr etýäňiz şu taýda naks bar diýip, şu taýda dogrulanmaly diýip, şu taýda hulasa bir tejdidi nezer oýlanmaly diýip suratynda oýuňyza gelýän bolsa hetmin aýtmaklyk gerek, diýmeklik gerek. Bäzen bolýar ki bir sazende beter bir ýara ýaraýyg nä türkmençe aýtjak bolýan aýtjam bilemok. Ýarawly beter peýdaly noktalar, zatlar aýdylýar. Beter gowy bolýar. Bäzen bolýar tarap musulman doganymyz hulasa görseň hak özi bilen mukadde görseň ýalňyş çykýar. Bir moredi ki şony şu geçen live'den bäri bir iki moret dagy musulman doganlarymyzdan şuny şeýtseň näjire diýip aýdylýan gürrüň bir bir awunjak döwünjek soragla bolýar diýýär-de şonda musulman näme şony bilmäni şon şonda bilmez adam bolarmy diýip şoň etýän soragyny görseň gaty bir zat Bir bilmeli ýalyk edip, şony bir hiç zat däl ýalyk edip, şony ahun aga diýe, öz ahun molla nire öwrense boljak şony diýe-de. Hamana biri gelip dehret soraýa, aýak gola oturman soraýa, gosul soraýa, şoňa meňzeş. O da musulman doganlarym şuny ýalyk jawan oglanlar ýa her kim iki gelip soraýa, şuny biz derzer tutmaly ki, şu musulman doganymyz bir täze şu meýdana gelipdir. Hiç zat bilenak. Baryp ahundan soraýyn diýse, ýüzi bolanak. O şaýat öz töwereginde bir öz bir göwnüniň küýsäp bir ýüregine bir batyp beren bir ahun molla-da ýok bolsun. Derhal söz aýtjak bolýanym, şon ýalak zatlarda gyn görmäni gabat gabat edip bir gulak asmaklyk gerek. Şaýat siziň ýanyňyzda bir hiç zat bolmasyn. Şo sen ol bu meýdanda gezip ýörsiň, oýlanyşyp gezip ýörsiň, bilýändirsiň. Emma hiç zat bilmeýän adamlar hem bela-nisbet arada bolýar. Hom şolaň-da aýtjak bolan soraglaryna bir gadyr bilip, gyýmat goýup, şolarda wagt goýup näme bolýar, jogap bermeli bolýar musulman doganym. Şu taýdan inşallah şu zatlary gyn görmelilerden. Baraýly Porsyş pasohyň öz. Olmaz. Selamun aleyküm. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm selam. Tamam atıyorsun. Elhamdülillah. Ustad gowmy gurulmy? Elhamdülillah. Men sesim gowmy şu mikrofon çatdym. Sesim Yo gowmy? Ali Ali. Ah, Ali elhamdülillah. Ali. Tamam atıyorsun. Can pehlivan. İşin bolsa sorun bolsa aýda. Yani bir sualım vardı. Bil Tamam. Meselen bize bir muşkil pişiripdi. Indi özüm mesal guragaýynda. Hawa. Ee, meselen men özüme meselen erwa we jin we işim yok ediyet berýär maňa dogrymy? Hop. Ondan menem şol e, okarlardan bar, şu hafız okyýarlar meselen gelip yemet ýele. Kur'an okyýarlar zat edýärler. Şolara meselen derhas berýän dogrymy? Olar da gelýär meselen seni Oky ýere zat et ýele aga meselen sende bar ýok işim ýok o bile. Indi şula şo iş et ýele wagt goý ýele bizden şo Kuranyň üsti bile bizden meblag al ýele şo dogrymy dogry dämi näçe. Howada muň hakynda sen ijaza berseňä pul. Men story goýmaklyga ijaza berseňä şo bu meň owal beren gürrüňim eşýäňmi? Meň ol beren gürrüňim sen eger ejaza berseň story goýaýyn wagt başga okanlara geçsin. Bolarmy inşallah? Ha tamam tamam. Men inşallah şu post inşallah story goýaryn şu gürrüň şonda gowy açyklanygylydyr. Boldy boldy jezakumullah. Bolýa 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 assalamu aleýkum. Wa aleýkum assalam we rahmetullah. Jezakumullah. Ha. Garaýly ýa-da gysmata. Kepderi saklamaklygyň hakynda sorapdyrlar. Elbetde bu-da awalky geçen gürrüňiň biri. Kepder saklamaklyk hakynda eger şu kepder saklamaklyk seň namazyňa, dähretiňe, mutalaňa, ybadatyňa, eneň hytmatyna, ataň hytmatyna, oglançaň hytmatyna, şu zatlara muzahym bolmaýan bolsa, diňe bir kafasynda saklaýarsyň, şo wagtda bir höwes diýen ýalak, bir sawadaçar diýen ýalak aýlanýan bolsaň, şo suratynda muny beýle-şeýle uçuryp, zat edip, hemsaýalara gyk-çyk edip, oň bamyndan, oň bamynda, oň bamyndan, oň bamynda şu suratynda muny barahym bir mindirip, uçuryp-da muzahym bolup bermän bolsa biri, Goşa suratynda, gumar suratynda muny uçuryp, ýene bir zat edip, malyny gatdyryp, ýene bir zat edip, şo suratynda ýagdaýlar ortak gelmese, serfen iýmeden çürim, serfen mirasyny satmadan çürim, şoňa görä halal ýagdaýdan çürim, kepder saklamaklykda bir hiç bir irat ýok. Elbetde, eger şu kepder saklamaklyk ýaňky aýdan zatlaryma ters bolsa musulman dogan, O kepder saklamak dogry däl. Pygamberimiz diýipdir, ol-a bir şeýtan kepderi diýipdir-de. Bu-da bir şeýtanyň biri üçin saklaýan adam. Şoň yzyna düşüp ýör. Şeýtan şeýtanyň yzyna düşýär diýen gürrüňi aýdypdyr pygamberimiz. Onuň gaty muň hakynda habardar bolmak gerek. Bid'at-y hasene barmy diýipdirler. Olar musulman doganlarym bolýar. Bid'at-y hasene diýenleri Hanefi mezhebiň düzgüninde bar zat. Näme diýilýär ýöne? Şol Pygamberimiz Kullu bid'atin dalale diýipdir. Her bidgat, her täze tapylan zat diniň içinde, dünýäň gürrüňi däl-de, peňke, motor, maşynyň gürrüňi däl. Her täze tapylan zat diýip, diniň içinde bolsa, şo näme diýipdir? Dalalet, gomrahy diýipdir. We kullu dalaletin finnar. Her bir gomrahy-da ol otda diýipdir. Onsoň şu arada Hanefi mezhepde bidgat hasene diýenleri näme? Ol bir muratlar iki Hanefi mezhebiň fukahalary, mujtehidleri, çyn bir ynam edilýän ulamalary şo zady Kuranyň üstünden, hadysyň üstünden bena bir muktazaýy zaman gerek bilip barahym aňyrda bir delil eli gelip şoňa fetwa beripdirler. Şoňa näme diýerler? Şoňa bidgat hasene diýerler. Onsoň şol fetwa berlen zat-da şu öz aýdylan ýerinde dursa şoňa barahym bidgat hasene diýip barahym şu suratynda şoňa barahym amal etmeklige ejaza bar. Hamana näme ýalak? Kamat ýalak. Şu kamat eken şu wagt bar ahyn. Şuňa wagt tesbibu hasanun diýip ýadyma düşünen 169 ýa 170-nji sefede. Sýanki şol wakaýaň öz metninde-de gelýär. Haşiýesinde şony Allama Leknewi rahmetullah o-da açyklapdyr özi. Şony Kurandan, hadysdan bir sürü sahabalaň wagatlaryndan suratynda şony namaz azan çekenden soňra şu türkmenler kamat ýykýarlar-a. Ýani namaz başlat diýip aýtdygy. Şon ýaly şoňa ejaza bar şol manasy şodan gygyrmaklyga. Elbetde şu ak gygyrmaklygy hiç kim şoň farz bilmese, wajyp bilmese, sünnet bilmese, şoňa meselem mustahap da bilmese, ama ejaza bar gygyrmaklyga diýip. Oň juda göre bir has bir ýagdaý gerekdi ony orta getiripdirler. Näme getiripdirler? Şu gadym zamanda bir Tagwa zat güýçli meşjek şo millet bir azan aýdylanda gelip mesjide dolardan pişikler. Soňram soňraky zamanlarda musulman doganlarymyz zeýif bolupdyrlar, sos bolupdyrlar. Indi has şo motor, maşyn bu zatlar gyzykçydy üstüne geregidi. Ir wagtlar muň hakynda şeýle bir ýaltaçylyk gelipdir orta diýip, şeýle bir meşgulyýetler bäri ulamalar ylma zada meşgul bolup, fetwa meşgul bolup, azanyň sesini eşitmän galaýarlar. Şo suratynda şeýle bir düzgünler bilen Kuran hadisiň mebnasy bilen Hanif mezhebi fukahalary şoňa ejaza beripdirler. Indi şu kamadymyz eger şu ejaza hetdinde dursa, aýdan aýdar, aýtmadyk aýtmar. Aýtsaň aýdamaly, aýtmasaň aýtmaly däl. Hemişe aýdyp diýýär, ýöne aýdan bilen hiç zat bilenak, aýtmadyk adam-da gyn görüp durmaýan bolsa, şu suratynda bolsa şuňa ejaza bar. Şony öz jaýjagazyna goýmaly-da. Şony hokmuny üýtgedilmese bilýäňmi? Öz gadyryna görä gadyr berilse, öz gymmatyna görä gymmat berilse, şonda ejaza bar. Ýa hamana Ýene bir bedat hasene iki şony Hanefi mezhebi fukahalary bedat hasene diýipdirler Mowlud hany hamana. Mowlud hany mowlidin nebi mowlud diýip bize bizde dilimiz öwrenişdiler muňa. Öwrenişdirdiler. Pygamber Hudaý sen bolan güni diýip pygamberimiziň bolan güni diýip şol gün ma bir jelese tutuldy şol bahanada. Milleti üýşürseler, gürrüň berseler dinden diýanatdan şoňa ejaza bar musulman dogan. Şu bedat hasene diýipdirler. Tutsaň tutaň diýipdir şu düzgün ejaza bar şoňa diýipdirler. Emma eger şo bir güni sen bu gün ýyla oňka eltipdirle, oňa iýme getiripdirle, içme getiripdirle, şoňa meňzeş barahym oňa turma getiripdirle, nagadar ýok-ýok zady getiripdirle dämi? O şo taýdan şo jelese näme bolýar? Dogry däl bolýar. Näme diýip? Şo kitapdaky berlen ejaza görä. bolmadygy derekdir. Onuň şu taýdan bidgat haseneligini hasene dälini näme biljek? Sen şu wagt tamana nagly musulman doganlarym bidgat hasene da diýýär. Näme etse etýär? Bidgat hasene da diýýär. Aga, sen eger her kim öz aýtýanyny bidgat hasene görjek bolsa, onda ki onda mana ýok ahy. Onda kitap näme gerek? Onda mujtehid näme gerek? Onda fakyh näme gerek? Onda mujtehid fil mezheb näme gerek? Düşündirip bilýärmi? Hanefi mezhebiň ulakan ulamalary Kuranyň, sünnetiň mebnasy bilen öz çarçuwyna görä fetwa beren bolsa falan zat bidat hasene diýip, şoňa ijaza bar, o-da diňe şu öz hetdinde bolsa dogry. Öz hetdinden geçirseň, o-da najaýyz bolýar musulman dogan. Gelse şoň koňada kamady aýtmadyk adama wehhabi diýip bilerler bar. Aýdan aýdar, aýtmadyk aýtmar. Hä bir zat bar ýöne biri gelse bedgat etmesen, hä kamady aýtmak bedgat diýse bilýäň. Oňky-da dogry dä. Külle muny gaty gaýym tutdy suratynda. Muny bir farz ýaly tutmakdan bizem gaýym däl musulman doganlar. Hop, bar başga gürrüňlere. Salam aleykum ustad. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Sagmy atýorsyň? Elhamdülillah Hudaýa şükür. Ustad bir soragym bardy. Hawa aýda. Hudaýa şükür. Şu Sitariyek diýen bir bername bardy, application. Ha. Şondan onam meselen terakuniş internet alýan beste mukalemede da şarj alýan. Onam şu gore kişi goýýar. Şondan zat çyksa dogrumy şo? Gora keşisi ýek terefe bolsa, ýagny hiç kim ada zerer çekmeýär, düşen adama düşýär, peýda görýär, düşmedik adamda zereri ýok bolsa, şu suratynda bolsa muşkil ýok. Hamana şu Eý şu mesele şarj alan diýip Dükände bar-da şu wagt sen dükände bar, dükänlerden sen haryt edeňde näme etýär, saňa bir däne bir käkijagal berýär oklaşyňa diýýär. Näme etjek muny diýýär, ine kem 4 aýdan 5 aýdan men diýýär, Gorda çekjek diýýär. Her kim menden haýyt eden bolsa, artyk gorda çekjek diýýär. Maşyn maşyn bir zat goýýarlar. Şo suratynda o ýek terefe bolýar-da. Şonda ejazasy bar, muşkil ýok ýa. O da şu seň aýtýaňda şony ýalak bolýar. Ha şu İran Hudro da meselem furuş fogalada goýýar diýende şo näme? Hawalasyny satýar imtiýazyn. O näzir bolýar? Hawalaň üstüne gürrüň bar. Şu wagta çenli fetwa berenak. Men zol yzarlap durun, hawalany satmaklyga şu wagta çenli fetwa gelenak. Dogry diýip gelenak şu wagta çenli. Bolýar taryh iliň armysy. Boldy musulman dogan bolýar. Hany oglan gawmyň? Sesiň seň sesiň gelmeýär. Sesiň gelenak. Aha, seň sesiň gelmändir. Ýok mütässif ana. Sen bir gözle nirde ýalňyş bar sesiň gelmändir. Sesiň gelmeýär. Men sen gaty eden ýamaşan soram gel ahy. Bolýam. Sesiň gelmeýär. Bilemedim muşkil nirde ses gelmeýär. Hop Ata Muhammet. Aý Ataý ýagmyr geldi gitdi. Aja, usta salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Sagmy atyrsyň? Elhamdülillah, Hudaýa şükür. Oğlum aman Ýagşy sağlık, salamat Elhamdülillah, gowy. Salamat bol. Jam musulman dogan soran bolsa aýda. Ha, tanydyňyzmy ussat? Ata Muhammetmi? Hawa, Ata Muhammet, hawa. Hawa. Ol dälmi, aman saglykmy? Elhamdülillah gawy, salam bil. Öňküden ýogyllapdyryn tüwelemeden. Aý, hamyha, bolýa-da, hawa. Özüňiz gowy dälmi ussat? Gawy, gawy, sagamam. Iranda gezipýäňmi? Irandamyň? Aý, näçe wagt Irandan şu mahal gitdim başga bir ýaňa. Boldy sag-aman gelediň Allah kuwwat bersin begendim beter. Mende hem seni ussat bir habaryňyzy alaýyn diýdim mende gürrüňleriňize gulak salyp otyrdım-da. Bir Boldy boldy. habaryňyzy alaýyn diýdim. Bolýa taňa ýakan soram bir habarlaşarys inşallah. Tamam tamam men soň gürleşen wagtyňyzy almaýyn. Bolýa anna haýyrly agşamlar. Bolýa bolýa. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Aleýkum. Waleýkum. Hany oglan gowy. Jahun gowmy ýagşymy? Alhamdulillah gowy. Gowmy? Alhamdulillah. Jam musulman. Allah kuwwat bersin. Salamat boluň. Taňa ýalkasyn. Sen musulmanlaryň soruň bolsa aýda. Hajy agyn şu Mawlud kitabyň, Mawlud hany kitabyň niresinde ýazykly şu? Nämäň hakynda? Mawludyň. Şu Mawlud okýarlar. Näme näme ýazandygy? Bir soragym barda. O näme ýazandygy? Açykla gürrüňi. Hawa. Ýok, açyklyk indi şu Mawlud okýarlar şu kitapda ýazyklymy näjire şu? mowlud okyp otyrlar şu wagt. Mowlud hanyň hawa, o-da Mowlud hanyň hakynda şoňa hamana şuny ijaza beripdir, şuny ijaza beripdir, bu dogry, o dogry dä, muhtelif kitaplarda gelipdir. Ine şo şu men diýemde kitap bar hamana Allama Leknewi diýerler. Allama Leknewi rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiň ulakan ulamalaryndan, Hindistanyň ulamalaryndan bitin şu türkmen sährada näme hüjrede kitap ýöredilýän bolsa umumen köpüsi şo bendäň açyklamasy bilen ders berilýär. Oň şol bara hem bir kitaby bar Mejmuatul Fetawa diýe. Şonda gowy açyklap aýdypdyr. Şeýle bolsa dogry, şeýle bolsa dogry, suratynda dogry, bu zat dogry däl diýip. Ýa gap yzymda bir däne Şu kitap dur. kitaby kim ýazypdyr ondan Hajy ahun? Şu Allama Leknewi diýerler. Hindustanyň Hanefi mezhep ulamalary ki şu türkmen ilany şony kabul etýärler. Şolar ýazypdyrlar. Indi näme üçin bizim ahunlarymyz kabul etmeýär ondan şony? Ahunlaň kabul etmän duranak. Ahunlar kabul etýärler ki, ýöne bir dil ýüwrüň üstünden hulasa bir ýagdaýdan bir zatda orta gelipdir, bilip gelipdir ýa bilmän gelipdir. Şony indi dogry däl diýip aýtmaklyk kyn bolupdy dogry. Gürrüň şo taýda ýatyr, başga zat däl. Bilmän, awal hamana bilmän eden-de bolsa nagadarlary, indi şo bilip dur-a, kenara çekilämalla, şo awal bilip eden zadyna, ýa bilmän eden zadynyň ýalňyşlygy ýüze çykypdyr, şony boýun almaklyk kyn bolupdy. Başga gürrüň ýok arada. Ondan ondan Hajy ahun şularda walla Tahajan ahun bilen Dostly ahun Kelalaň ulakan ahunlary dogry dämi? Hawa, hawa. Şulaň suwy bir nemeden dereden o akmaýar indi şu ikisiniň gepi jur okmaýar. Dogry. Ikisi türkmenleň arasyna tafra oklap otyr şu wagt. Hop. Garamaýaklaň arasynda tafra oklap, e, bizki bir ne Kurandan bir nemeden başymyz çykmaýar ki, ahullamyzyň başy çykýar bu zatdan. Dogrudyr. Ondan gelip gidip däne Wahabi Usmani diýip çuparym edip çakarýarlar. Dogrudyr. Şu näme üçin şuny neme diýerler, dogrulamaýarlar? Dogrulamaýanyň illeti ýaňky aýdan gürrüňim. Owal bir zat diýipdirle, bir fetwa beripdirle, iýipdirle, ämin diýipdirle, kabul bolsun diýipdirle. Indi soram gelipdi başyň garşysynda duranda, seňki dogry däl, seňki dogry diýlende şony kefi öwrüp almaklyk kyn bolugly. Ýogsam özleri seň aýtşyň ýaljak, oturyşakanam özleri häli edämeliler şo gürrüňi, şeýle dälmi? Şu bibi, şu oturan hal edamali. Şu oturan hal etmekdige görseň marahim, şu o bir tarap teýýar bolmaýar. Şo derekli şu gürrüň şeýle alaň talaň bolup galýar. Alaň talaň galyp bolmana Ajahun bizim elän şu wagt türkmen we aramyzda yhtylaf heý görä kän köpelipdir şu wagt. Dogrudyr aga. Dogrudyr. Şu mowrutda. Dogrudyr. Aw. Ýani gelip gidipdäni nädagyrtan o millet adamla bar bisowat hiç zatdan başy çykmaýa. Dogry. Ne Kurandan başy çykýa ne dinden ne mezhepden hiç zatdan başy çykmaýa. Hawa. Gelip gidipdäni Usmany Wahabi diýip bir biri bilen urşup bir birine sögüp bir birine neme edip metele oklap şu zatla piş gelip dur. Dogrudyr. Bizim aramyzda kelalaman tagamyzda. Dogrudyr. Onam ştady sen Indi öyle. şunu oturup ölenler hal etmeli. Yani bizim türkmenimiziň nemesini e, letmedar edip otyr şu wagt. Şu zatlar bilen. Sen aýtýan zadyň gawy zat bilýäňmi? Oturyşylsa, hal edilse, muny her jerehede şuňa meňzeş ýürek agyrlygy adamlar bar sen ýalakla, gelip ýürek sözüni aýtýar, hakda siz bilen. Oturyşmaly öz-özümiz, şuny açyklamaly, hal etmeli. Milleti al-wala salyp bermeli däl, milleti yhtilaf oklap bermeli däl-da. Hop indi bir gürrüň bar, men geçen jelsede aýtdym. Oturyşmaýarlar. Şu atamanyň özi şu taýda kitap dur şu wagt. Şu mantaga Türkmensährada tanylýan karyň biri, özi ahun. Özi baraham sopçylykda baraham ýörden adam. Şol bara 17 ýyl mundan owal, 17 ýyl mundan owal kitap ýazypdyr. Heý şuny ýazjak bir kitapçajyk şuny ýazdy. Kiçijik kitapça şuny ýazdy. Şonda kitabynda aýada bir bolmaly diýipdir şo. Onsoň aýatda 3 gün tutmaly diýipdir. 3 güne ezafa günä diýipdir. Onam şu türkmen ilan aýy, gyrky, ýüzi ýyly berýärler. Şoňa baryp aýtsaň falan näde sen muny getir garyplara ber diýende hiç bermeýär. Şulaň bişirýärler haram diýipdir. Indi o-da şol ahun aga şu 17 ýyl mundan owal aýdypdyr-a. O şu aýdanyna şony indi milletiň ganyny ýörtjek bolupdyr, bolmapdyr. Om yza gaýdypdyr, bilýäňmi? Häzir üçin şu togalanyşyp barýar arada. Ondan ýoham şu wagt indi biz ortak geldik dany. Biz ortak geldik şu ahun agaň 17 ýyl mundan owal aýdan gürrüňini biz aýtdyk. Yzyna durduk, adymyzdan, abraýymyzdan köp zatlary kenar goýduk, näme bolsa bolsun diýdik, dogrusy diýdik. Indi şu wagt şol ahun iki owal aýdypdyr. Şu aýdan zadynyň yzyny hä, maňa-da kömekçi tapyldy aýtby, şuň aýtýany dogry-da, geliň-dä dogryny edeýliň diýip bilmeýärler. Näme diýip, şon yzynda kepden düşme, kep bar, gürrüň bar, atdan düşmek bar, abraýdan düşmek bar. Şu ýüki göteribilmeýärler gynansak-da. Kynçylyk şo tada. Hajy Jan. Hajy ahun nätip şu buluşlaň arasynda şu gürrüň ýok ondan. Buluşlaň arasynda-da wede, awal biziňki ýalak alaň-talaň barmyşdyk. Olaň ulamalary aýdypdyrlar, diýipdirler, şehit beripdirler, zyndana giripdirler, wurlupdyrlar, soňram Hudaýtagala nusret beripdir. Men şu wagt Goşda okydym özüm. Goşda Serabanly Mowlana Abdulwahydy Goşdy rahmetullahi aleý. Şu türkmen ilaryny döwür etýändir-de biri ölende. Arpa bugdaý getirýändirler, gyzyl getirýändirler, döwür etýändirler, namaz döwür etýändirler, arazasyny döwür etýändirler. Gördüňmi şony? Hawa. Şo döwür etmeklik Hanefi mezhepde bir bar zat, ýöne iliň ahyna gelip duran kitaba görä-de, şo Mowlana Goşçy rahmetullahi aleý Belüçistanda diňe şo birje bir murady aýyrjak bolup alty aý zyndana giripdir şo. Indi şo bir şola bir döwür sürüpdir, alakanam aýrylan zady ýok. Ýa şo diýen Horasanda, Horasanda-da biz biziň düşünişimiz ýaly ulamalar kän-de. Awal şu bize biziň ters diýen zatlarymyzy ulamala şo tada bar. Ol şola gelip aňyrdan gelip okyp gelende oklaşypdyrlar, dikleşipdirler. Hatda men Molana Muhammed Doroşde diýe, meňe dost oglanym. Bizi metjitden diýe ipdirip çykardylar diýe. Siz täze ýol getiripdiňiz diýip diýe. Olam şola şo döwür sürüpdirler, aýdypdyrlar, diýipdirler, aýdypdyrlar, diýipdirler. Ýuwaş-ýuwaş milletiň gözi açylypdyr. Onam milletiň özi saýlapdyr, hä, şulaňky dogry, bi ýalňyşmyşdyk diýip. Şu günki gün türkmen ili şoňa barygdy. Ýa seňki oturyşmaly diýýäň, gawy zat, biz-ä oturyşjak, taýýar. Emma olar oturyşmaýarlar. Näme etmeli? Ondan Hajy ahun, Jan. Hajy ahun bagyşla sözüň agzyňdan alýan. Jan. Bu Dostly ahunyň sowady ýokarymy, Tahajanyň sowady ýokarymy şularda? Wede, Okuw möwritden. Süfraň başyna gezek galsa, her kim meňki dogry, meňki olakan diýýär, bilýäňmi? Muny oturyşdyrmaly bolar, şonda belli bolar kimiň aýtýan çynlygy. Men bu taýda näme ol Gurbanmyň kili bar däl o, haýsyň ylmyň ýokarylygy bolar ýalak. Sen men muny aýdaýyn wede, men Taha ahun tagsyryňda alyp barýan ýoluny Hanefi mezhebe görä göremak. Dostlar ahun tagsyryňda alyp barýan ýoluny men Hanefi mezhebe görä göremak. Kän ýerde ýalňyşlary bar. Näme üçin baranok? Ýa näme lüzumy bar, näçip barmaly däl, meger siz hemmeňiz türkmen dämi, hemmeňiz bir Kuran okmaýaňyzmy, hemmeňiz bir oturyp däni bir emam jamatyň yzynda durup däni bir Alham kulwallah okamaýaňyzmy hemmeňiz özüňiz? Musulman doganym göze, şo ýaňky aýtýan gürrüňim-da, bir ol bir türkmen türkmen bir şygyr aýtýar, bir namart aş üstünde harlar, orta aş üstünde gürlär, Savaş gurup, gylyç parlar, duşman görülmegen ýerde diýýär. Bela nisbet, her gaýsy oturan ýerine han, soltan. O meňki dogry diýýär, bu meňki dogry diýýär. Gel oturşaýyn diýende oturşanaklar. Biz oturşmana teýýar, her gaýsy geljek bolsa gelsin, biziň hiç muşkilimiz ýok. Emma Ýok. näýdese o-da, emma seň aýtýan zadyňa, ne Taahun tagsyr, ne özi. Hiç wagtda şular baryp açylyşyga ýetmedi gynansakda. Ýetmediler gynansakda. Ýok, indi bularda walla şu wagt Hajy-ahun. Jan. Şu Näçip Arabistan, Arabistan bilen Beluçistanyň hemme zady bir. Gelip gidip kümmet ýany Gustan, Gulüstan, Kelalaň içinde türkmene tefraga düşmeli şu zat. Ýaňky aýdan musulmanyň özi kefimi öwürläp aýtdyrýaň maňa. Öwürläp aýdýaň özi. Arabystana dursun indi oň işi işim ýok. Beluçistan Horasan iki ýakynjak bize. Näme üçin işiň ýok? Mege sen Arabistan bilen näçip işiň ýok Ajahym? Özi Arabistanyň mezhebi başga. Arabistan düzgüni başga. Ýok. Hawa şeýle. Düzgüni başga bolup Mekga bolsa näçe kybla bakan bakyp namaz okýaňyz? Ýok öde. Erbistan bagşa ýer bolsa. Kybla gezek galsa biz şygy-da kybla bakýar ahym. Biz-de kybla bakýas. Oň Eger gürrüň däne oň Erebistan bagşa bolsa şo kybla bakyp däne namaz okmagyňyzam dogry däldi bolýada onda Ýa musulman bolsa. öde sen bir sowatly adama meňzeýäň. Sowatly adam ýalak bolsa kepleda. Kybla gezek galsa şygy-da bakýar, biz-de bakýas. O gürrüň goý. Men şu özümiz bilen oňşaýly. Öde, Hora, ýaňda aýtdym Ýa orada. sen Gazagym sen özüň diýeň Arabistany gyrakda goý diýeň. Gyrakda goý diýemok. Oň gürrüň heniz dursun diýen. Oň mezhebi başga, düzgüni başga, zady başga. Biz heniz şu öz Hanefi mezhep bolup bir oňşaýly-la gurbanyň guly. Hä, sen maňa sen menden soraýaňda öde, şu wagt Horasan, Beluçistan. Öde, Horasan, Beluçistan, awwal olar-da biz ýalak şu türkmen ili ýalak alaň-talaň müşrikler. Hakkani ulamalar gelipdirler, aýdypdyrlar, aýdypdyrlar, soň olar oturyşyp hal etmäpdirler. Düşündirip bilýärmi? Soňra millet düşünipdir, hä, şulaň aýtýany dogry diýip. Türkmen ili şu gün şoňa galygdy. Ýuwaş-ýuwaş biz aýdyp barýas, diýip barýas, sizde akyl bar, pikir bar, oýlanyşarsyňyz, baryp soraşarsyňyz. Bagyş, bagyşla, Hajy ahun bagyşla, ýene biziň ahunlamyzda bagyşla, bagyşla, bisowatlar gelip däne eline kitap alypdyrlar. Dogry dogry ýol bilen dogry nime salyk bermeýärler merdime. Hop wede ştady şony aýtýanda mende siz alhyn aklyňyz ba balyga adam sawatsyz adam däldi türkmeni şu wagt gadym sadalar sawatsyzdy bilan indiki sawatsyz dälmi? Siz şol dogry kitap okymadygy, dogry sawady ýoklugy sylagyny saklaň, hormatyny saklaň, kenara goýuň, diniňize, diýanatyňyza şol bilýänleri Hanefi mezhepden aýtýanlary başlyk tutuň özüňize. Biz bolaýyn her kim bolsun. Hanefi mezhep da biz. Şu Hanefi mezhebe görä aýtýan, Hanefi mezhebe diýýän, Hanefi mezhebe görä oturşak diýýän, oturşak diýende gapdalyna öňünden çykyp gelibilmeýär dämi? Sen bilşiň ylmynda gürrüň bar, şuň biliminde gürrüň bar. Şony gyraga goýmaly bolýar, çärämiz ýok. Saýlamaly bolýarsyň özüňiz. Eýni mejlisde namaýynda seçýäňiz-de, şurada namaýynda seçýäs, müşahirdarda namaýynda seçýäs dämi? Eý şu suratynda Ahunlar hen oturyşyp hal etmeli gowy zat etmeýärler. Näme diýip, ýaňky aýdanym, awal aýdypdyrlar, diýipdirler, ýalňyş aýdypdyrlar, iýipdirler, ämin diýipdirler, indi gelip ony öwrüp almaklyk höwre gaty kyn bulara. Galypdyr, siz garaçy doganlarymyzdaky sawadyňyz bar, düşümiňiz bar, kim kitap okypdyr, kim dilini aýtýan aýtmaýan bilýäňiz dämi? Galypdyr size, siz seçmeli bolýaňyz bizi. Şondan başga ýol ýok musulman dogan. Biz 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 näçip seçmeli? Siz näçip? Nämäni seçmeli biz? Hanefi mezhepden aýtýan ulamalary seçiň, kitapdan aýtýan ulamalary seçiň. Şolara görä boluň. Ulama walla Ajahun. Jan. Ulama iki däne ulahun kelalada Tahajan bilen dost. Dost lahuna bir eýni bagyşla. Bir çopan ýanak edip özi gelip gidip milletini gelip däne Kelalaň mantagasynda bähem döküp otyr şu wagt. Hemme merdime agzalaçylyk salyp otyr. Dost lahun diýen adam. Wede sen haýyş etýän hiç kime ehanet etme, towhin etme. Tagsyryň sylag-hormaty öz jaýynda. Sen fakat ýene bir ylym taýdan oturyşmaýanlygyny aýt. O gürrüň beýdip aýtma, biderek bolar. Onda Nädip şo şondan çürin uruş dawa bolup ýör. Elen Syfýanda nemede Temir Garaguzda dawa boldy metjidiň üstünde näçip şu Doslahun baýys bolup otyr şu zatlara. Indi o Näçip merdim garamaýaklar garaçylary gelip däne uruş etdirmeli do. Şo gelip hal etmelide näçip hal etmeýär. Musulman dogan wede men size jogabyňy berdim däl kese öwürläp durmaýly siziň boýnuňyzda galypdyr. Ýo jogap berip bermän Meniň jogabym näme? Hal etmeli şu zady. Garamaýaklary gelip däni bir ýola ýykmaly. Gelip gidip garaçalary gelip däni bir-biriniň janyna ýaga döwüp otyr lahulla. Musulman doganym, Hawa. etmeýärler. Sen şu wagt hamana wede, şu wagt biz. Etmese, etmese şu oturan ýerinden gyrak çekilip aýrylmaly, bilen adamy täwil bermeli. Aýyrmaýanlar siz aýyryň şony. Siz öz ýüregiňizden çykaryň, kenarda goýuň, bu-da ahun sylag-hormaty bar, Ýöne bi kitaba görä-de, bi mezhebe görä-de, biz şuňa görä boljak diýip, siz gyrakda goýmaly bolýaňyz. Şondan başga ýol ýok. Şu wagt hamana wede. Bolýa jagyn sag bol. Men bir näse bir gürrüň aýdaýyn wede. Bir näse gürrüň aýdaýyn. Şu wagt şi Aga Mehdiýe açyklama diýip men gürrüň berip barýan bilýäň. Şu günde bäşlenji ýyň goýdum. Saat sekiz-dokuz bölekde bolsun. Şoň içinde-de men şu türkmen il arasynda Kelala tarapda belli-belli bar. Hanefi mezhebe görä de. Düşünip bilýäňmi? Men bilýän şonuň Hanefi mezhebe görä däldigini. Wahabi diýen o Pakistanda bar Hajy ahun getirip Ustany Gülüstana getirip Wahabi diýip at dakyp ýörler. Wahabi Pakistanda o bagşa keşberlerde Wahabi diýen. Ýok gardaşym. Ustany Gülüstanda Wahabi barmy näme? Inäleken bu-da jözbelerşi, Wehebiniň kitaby şi elindäki. Şu başdan açyklap barýan. Çynda dogry şu Wehebiniň kitaby şi. Türkmen O Pakistandan Wahabi diýen zat Pakistanda, Gustany Gülüstanda Wahabi diýen zat ýok. Musulman doganym wede. Towhidi tamam boldy gitdi. Towhidini towhidi diýip näme diýerler dahun. Gözüňe döneýin wede seni ýalňyşoklapdyrlar. Türkmen sährada ba Wehabi. Ýalňyşoklanok towhidi diýip näme diýerler. Towhidi diýip özlerinden sonra bize Hanefi. Biz Hanefi, biz Osmanyda de, biz Towhide de, bize Hanefi mezhep. Towhidi git özlerinden sora. Towhidi kime diýýär? Sen nirden ders aldyň ondan? Men şu mantak mantaga Towhidini bilmeseň, we Hanefi mezhep diýen. Sen nirden ders alyp geldiň Irana? Towhidini men bilýän nämeligini. Ýöne men saňa aýdyp gürrüň açmajak bolýan. Sen towhidi diýenler şolar wehhabi eşidýäňmi? Ine şoň kitaby şu. Tarawan sekiz Tarawan sekiz rekat okymaly diýýär şi. Eşidýäňmi? Bir başyndan sanaýynmy? Ine kitap ýazypdyr. Eşidýäňmi? Hawa. Şu kitapda Hanefi mezhebiň adyny ýazypdyr. 16 ýyl mundan ol ýazypdyr. Şuň içinde asyl Hanefi mezhepden at ýok küllen. Düşünip bilýäňmi? Hanefi mezhepden at ýok. Tamam ol mezhepden, o mezhepden fetwa berýär. Tarwan sekiz rekat okymaly diýýär. Şoňa meňzeş bar ahym. Safara gitjek bolaňda diýýär, kilometr hesap däl diýýär. Şu öýden çykyp sefer diýseň bolýar diýýär. Şoňa meňzeş bar ahym. Geň-geň gürrüň aýtýar. Sen ne aldanypdyrsyň daşdada Wehhabi ýok diýip. Ine Wehhabiden kitaby. Näçe aldamaly? Sen aldanypdyrsyň diýen. Wahhabi, Wahhabi nirden gelýär? Şu Wahhabi diýen nirden töredi? Asly Wehhabiýet Muhammed bin Abdulwahhab diýen o Mekgede 300 ýyldan mundan ozal döregi. 300 ýyldan mundan ozal. Şu wagt biziň aramyzda gynansak-da şol adamlar bar. Sen ýokmyka diýýärsiň şoňa. Bar-da, men men habarym bar-da. Sen meň gürrüňlerimi yzarla. Sen şo towhidi diýýän ulamalaň indi we dykgat et öze. Sen şo towhidi diýýän ulamalaňa men wehhabi diýýän. Eşidýäňmi? Şola çyn wehhabi şola. Şolar sen indi gulak as öze. Sen Ejaza ber. Sen üstüne pikir edýäň Kuranda. Indi ejaza ber öze. Sen onda tersine Sen Kurany tersine okypdyryň onda Jahun. Hawa öze gulak as. Sen şoparym oýlanýaň dämi? Men Sen Kurany tersine okapdyryň. Eger Towhid niye sen Wahabi diýjek bolsaň sen Kurany tersine okypdyryň onda. Hawa öze dykgat edin musulman dogan öze. Senki aýtjak gepiňi aýtdyň meň aýtýanyma gulak as indi. Sen eger şo towhidi diýen ulamalaňa men Wahabi diýen. Şolar iki tarawa sekiz rekat diýerler. Şolar iki şo Hanefi mezhebiň arasynda başga kitap fetwa berýärler. Eger sen şol towhidi diýen ulamalar men dogry däl diýen oturyşmaklyga getirseň, getirip başarsaň men oturyşmaga taýýar. Şolar-da aýtýan çyn bolsa oturyşmany getirip bilseň bar inşallah taala seň özüňe şu wagt boýun alnan tokly bäş däne tokly bar inşallah. Men bäş däne tokly Eger sen şo towhidi diýen ulamalaňy getirsedeň oturyşdyrsaň. Ozam seni gara çek belli bolar. Bäş. Men ejaza ber ode. Bäş däne tokly gerekmi? Bäş däne tokly gerekmi? Ýaz ahun. Bäş toklyny näme etjek sen? Kurany tersine okypdyryň. Towhidi sen diýen wahabi diýip otyryň. Hop gardaşym. Wahabi o Pakistanda gelip ýör. Sen gidip däne Pakistanda ders okyp gelipdiriň. Allah ýaran Allah ýaranyň bolsun gardaş men saňa başa aýtjak gürrüňim ýok. Bolýa bolýa. Assalamu aleýkum. Hop, bu da musulman doganlar. Dikkat edýäňmi musulman doganlar? Musulman doganlar, biz näme diýen ýa Rabbi Allah maaf et. Biz orta gelmedik milleti gomrah etmeden üçin. Ýoldan çykarmadan üçin. Biz eger dinimizi dünýä satmaly bolsak, bizce kep gürrüň gerek ýa musulman doganlar. Muň işi beter aňsatjak. Men ýalak dile bar adamlar selläni bolýan dämi? Şu gapdala sallasanam Bir habar iberamaly, beýläk şeýläk. Hawa, siziňki-de dogry ýalak bolýar, siziňkä-de görä boljakdyr diýip, bilýäňmi? Hemme zat berýärler. Eger dini dünýä satmaly bolsa musulman dogan, muň işi aňsat, beter aňsat, Hudaý saklasyn diýýärdi. Emma dini dünýä satmajak bolup, şu bir atdan abraýdan geçip ýatsa. Ine hälekem şu musulman doganmyň biri şo. Mantaw türkmende wehhabi ýokmyka diýýär. Musulman dogan bolsa, biziň aramyzda wehhabi-de bar. Biziň aramyzda hanefi mezhep menip, gyşyk ýola girilli-de bar. Hop. Biz-de şu wagt hanefi mezhep diýýäs. Olar-da özüne hanefi mezhep diýýär musulman doganlarym. Şyh galypdyr size. Bize oturyşjak. Ýakynda bolýan dämi? Sen şu türkmen il arasynda özüne towhidi at dakypdyr. Towhidi näme bolýar? Biz hanefi mezhepbiz. Biziň tow biziň hanefi mezhebde towhid-de bar. Tasawwuf-da bar. Akyda-da bar, iman-da bar. Hemme zat bar musulman doganlar. Bize jedid at gerekge. Ozam şeýle ýaly musulman doganlar allanypdyr-da. Haýsy bir jamaatda allanan bar, şu alyp barýan sürgüne dogrumyka diýe. Şolardan men haýyşymyz şi, iltimasymyz şi, hiç kime ýamanlygymyz ýok. Şo ulamalar bilen biz oturyşmaklyga teýýar. Ýöne ýoly şi, iki hat şu peçlerine ýazsynlar, haýsy biri. Şol resmi bolmaly-da. Iki gat ýazsynlar, şeýle-şeýle, biz falan ahun oturyşmaklyga teýýar. Boldumy? Boldy. Oň etekden özüm tilhurlaşyp barahym, oň saňa diýsem barahym bir oň mowzugyny belli ederis, taryhyny belli ederis, dabar wagtyny belli ederis. Iki däne dürbiniň öňünde rahatjykdan gawukdan oturyşarys musulman doganlar. Allah ýaragyň bolsun Hudaýa. Şindi şundan başga ýol ýok musulman doganlar. Baraý diýip musulman doganymyza. Heý türkmen il diýsene. Gawy milletimiz bar-a biziň. Eger biz ahun mollala agyz bir bolubilsek gaty gawulyklar boljak inşallah. Essalamu aleýkum. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Waleýkim salam. Sagmy otyrsyňyz? Hajy ahun teswiriň gowy däl dedi. Seň teswiriň gawy aýdyber. Aýda. Hajy ahun bir soalym bardy. Jan aýda. Musulman aýda soraň. Ha, Hajy ahun şu biziň gabyrstanlarymyz çökýe etekli, çökýe neşes edipdir. Indi bäzi ýerler görýän şagalmy bir zat hinini açypdyr, şoň üstüne gum guýmalymy ýa açyk durmalymy ýa öýüň ýanyna äkidip guýsaň bolýamy näme etmeli bolýa şony? Oda haýsy bir gabry köt çöken bolsa, Hanefi mezhep boýunça Mowlana Muhammet Omar Sarbaý rahmetullahi aleyh fetawasynda fetwa berip goýupdyr. Ol obadan bir zatdan gum getirmek gerekýär, şo gabrystanyň etegräginden ýa beýigräginden eý şu çöken ýerini şeýleje dolduryp-da, beter ol gadym uly hon etmeklik gerekýär, düýäň örkeji ýaly, haýsy bir garş ýarym, iki garş medende, şo medende gum şeýle dolduryp-da barahym goýmaklyga ejada bar. Hiç bir aýyp ýok. Şo form etseň, şo taýda beýigräkden zatdan gum alsaň, gawja etseň dolduryp çyk goýagaň. Irat ýok şonda, ejadasy bar. Hop, başla musulman dogan. Hop, salamat Hajy ahun. Ýene ýene bir sorag Hajy ahun. Jan aýda. Hajy ahun, ýene bir sorag bar. Aýda, aýda. Hajy ahun, ýaňy düýneňi şo ahun Merdanyň kanalyna bir bende huda geldi, şo seň toýuň barasynda bir zatlar sorady. Ke meselen 20, 25 diýip aş bişiripdiriň, tüwi bişiripdiriň, işim ýok, gaza bişiripdiriň. Şoň bir 5 diýiginde sen hamala düze goýupdyryň, hesap edipdiriň. Şony bir açyklap bir neme etseň näce boldy şo bir. Ke sen israf etjek adam da däldirin inşallah. Bir açyklamaly aýdarsaň şoň näme şo gürrüň bir. Wede ola gürrüň şuň üstüne. Men 25 diýip bişiremak, 20 diýip bişirdim. Näme diýip 20 diýip bişirdim? Meň öz toýumdan öňünçä ştada bir dost oglanymyz bar, Ahun aga. Ahun aga toý tutdy. Toý tutanda muňda nahary kem geldi. Onsoň gaty bir utanja galdy. O maňa diýdi, Amanjan diýdi. Näme etseň et diýdi, naharyň az gelmesin gardaş, men-ä yrtyba boldum diýdi. Şeýlemi hawa bolýa. Onam mende näme, ol ahunyny tanýan, özüm-de tanýan. Meň tanşym oňa-da kärjek. Onda men-ä kartnemisi zadym-da ýok. Fakat sms iberdim. Özüme gezek galsa, asyl çagyrjak ýerde bir ýedi-sekiz, on nefer bar, şagalaň şugulaňadakam sawajakdym dogrusy. Onam bu-da özüň türkmen ili bilýäň. Sylag-hormatlary kän, ahun aga toýuna çagyrma diýip kyn görjek diýip çäräm tökedip, Allah razy bolsun sms iberdim oglanlara. Şeýle-şeýle toýum bar geliň diýip. Onam şol Ryswaçylykdan gorkup, ýigrim gazan bişirdim. Ýigrim dik däl-a, gazan, türkmen gazan. Kümüşdepäniň-de ýaňky agaçdan çekdirme pişmesi bar. Awadalap-da bişirýärler muny. Onam elhemdülillah Hudaýdan köp köp şükür, köpden köp geldi-le. Onam şol ýaňky ýigrim gazandan on ýedi gazan elhemdülillah iýildi, berildi. Şo suratynda üç gazan artykmaç galdy. Iki gazanyny Ysmaýyl karyň hüjresine sadaka berdim. Bir gazanyny öz öýüme alyp galdym. Ýagçalla goýduk, gelen adam bişirip durduk. Ýöne oňam ol kän bişirmekligime sebäp näme boldy? Men özüm köplenç toýlara baramda, hemmesine diýmäýin. Köplenç toýlara baramda men dogrusy dok gaýdamak. Bu şul ýaljak nahar berýärler. Ozal muny başga bir gaba, gabyň üstüne guýsaň, bu bir ahun mollaň bir gelşikli zatdy. Gel, saňa ikini ahun aga iý diýseň, biriniň hakyny iýen ýalak. Men köplenç toýlara baramda doýamak. Onam öz içimde galygy şo. Pygamberimiz diýýär, Men kâne ýu'minu billahi wel ýewmil ahir fel-ýukrim zaýfahu diýipdir. Her kim Alla bilen kyýamata imany bolsa, mimany sylasyn diýipdir. Mende şu içimde haçan men toý tutsam tutaryn, näçe adam çagyrsam çagyraryn, şoň gaw doýraryn diýip geldim özüm. O elhamdülillah şon ýalak 20 adam pişirdik. Millete bar ha, şun ýaljak duýamyza gaw edip guýup berdik bilýäňmi? Serwizi gapdaldan getirdiler. Dukda şu suratynda. Bir doýumçylyk boldy, soram Ejaza aga, her kim alyp gitjek bolsa öýüne alyp gidibersin-de diýdim. Alyp giden-de boldy, zat-da boldy. Ol şu suratynda Ol aýdylýan gürrüň ol ýalan gürrüň, ýalandan töhmet o. Itiň öňüne dökülen zat Düze ýok. döküldi diýe bäş ýigit Bende huda bäş ýigit düze dökdi diýe bilmeýän şofarym bir zat Ýa. barda daha. Ysmaýyl karyýa Zeňňurdan soraň, iki gazan şoňa berdim şo sadaka diýip, ýalan gürrüň aýtýan gürrüňi. On hiç o jüre gürrüň ýok. Kümüşdepe tiliniň özi habary bardyr. Hop, başga soraň barmy musulman dogan? Hop salamat bol Hajy ahun. Boldy, boldy inşallah bolýa. Allah ýaranyň bolsun. Salamat bol elwan bol. Boldy, boldy. Agay Pakdil gowmyňyz? Salam aleyküm. Sag, aleyküm selam. Sag aman otyrsyň. Gowman. Janyň sagmy? Ustad bir salam namaz okuýatykaň alham okuýaň. Tamam. Alham okuýup elem terekefini okuýup, elem terekefini okuyupdyr. Indikisi indiki reketde Leýla koýuşyny okuýjakda. Şada Leýla koýuşyny ýadyňa düşmeýär. Bir mukdar meks etýär. Ha. Şe sygran tabaňak da, indi ýerden çykmaň üçin tabaňak. Şada bir meksedeniň nahat meksetip bilýän şada. Şon ýalak ýerde üç däne Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Üç syrap Subhanallah diýen mygdardan bärde dolansaň, ýadyňa ussa alyp gidibermeli. Ýok, käwagt ýadyň uçan durup durduňmy, öz bir medeniýeti özüňe belli-dä. Onda şondan geçse, ol ahyrda Ettehiýatyny okyp sejde etmeli bolýar. Ýogsam namazyň dogry bolmaýar. Hawa şeýle. Hop, başa. Bolýar ustad. Taňa ýalkasyn. Bolýar, bolýar. Assalamu aleykum we rahmetullah. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Jazakallah, salamat boluň. Hawa, gynansak-da, bir towhidi towhidi diýip berelde türkmen il arasynda hejaba gaýymlygy ýok. Hawa. Owal biri hejapda bolmasa, oňa kän hejap öwretip batanakla. Hejapda bolsa onda ýazdyrýarlar gynansakda. Hop. Göreýli ýazgylara baraýly. Hawa, çend sal peş Suriýe raftim. Hawa. Ha musulman dogan sen bu gürrüňi toba etme bolarsyň halysana. Sonra hasdan gel aga inşallah. Has mesele rahnama edin inşallah. Taala. Bu bir umumy gürrüň däl. E, müşkil ýok. Öz ýagdaýyny aýtdylar, hiç irat ýok. Gaharyň gelýär diýipdir. Ymam Şafii rahmetullahi näme diýýär bilýäňmi? Gahar gelmelerde gahar gelmedik adam eşek diýipdir diýýär-de. Biri bagyşla diýip gelende bagyşlamasaň o-da şeýtan diýipdir diýýär. Bir gahar gelmeli ýerleri-de bolýar musulmanlaryň. Pygamberimiz pygamber bolup gahar gelipdir. Tada gawzak sorapdyr musulman doganlaryň biri. Sakgal goýmaklyk enem-atam öldi diýip. Dogrumy? Dogrusy ryýa, şirki bi Huda, günah kebire, sakgal goýmaklyk ene-tam aýryldy diýip. Näme diýip? Şo muny Allah Tagalanyň hokmy. 118-nji aýat Sure-i Nisan barda oky. Ha, şo zady Henefi mezhebiň ulamalary eterini ýazyp goýupdyrlar. Iblis mel'unyň, lagnatullahi aleýhiň aýtýan kefi bar, Ve le'amurannahum feleyugayyirunne halkallah diýipdir şo. Men seň bedeniňe dessur bererin diýýär Hudaý Tagalaň öňünde durup. Sen Allaň ýaradanyny üýtgetsin diýipdir. Şeýtan şeý diýipdir. Allah Tagalaň ýaradanyny üýtgetmeklik näme şo zenanaň gaşyny almaklyk haram. Näme üçin Allaň ýaradanyny üýtgetýär? Sakgal syrýa näme haram şun Allaň ýaradanyny üýtgetýär. Indi sen goýaňda zady Hudaý diýip goýmaly. Allah razy bolsun diýip goýmaly. 24 sagat, bir ýyl, iki ýyl, bäş ýyl, on ýyl aýry kesýär. Allah razy bolsun, Allaň hokmy, şerigatyň hokmy, Hudaýyň gözünden çyşanmaýyn diýip goýanak, gelip bir ene-atasy bir zady aýrylanda, şo derekde goýmaklyk muňa şirki bi Huda diýerler, Hudaý saklasyn. Bu günah kebire, onuň şo taýdan haýsy bir adam şo derekde goýan bolsa, syrmasyn, niýetini dogrulasyn, yzyny şo durşuna Hudaý üçin alyp gitsin inşallah taala. Bir adam bilmeýän bolsa, Alham surada, Alham kulhuwalla, Alham kulhuwalla. Bilmeýän bolsa çäresi näme? Şony okysyn. E bilýän bolsa ýöne beýtmesin. Bilýän bolsa şo suralary aýratyn-aýratyn okysyn. Her gaýsy her rekatynda bir sura okysyn. Hop bir adam indi bilip durup okymasa näme? Ýene-de namazy dogry. Ýöne muňa bendäň barahym eden işi kän gelşikli bolmaýar. A Mirajyň hakynda bu wagt bir has bernamam ýok dogrusy. Bu pul tapanyň-da gürrüňi ýalty-ýulturak geldi men gowy düşünmedim. Hä, şeýlemi. Bir musulman doganymyz sorag edipdir we-de pul tapypdyr-da. Pul tapypdyr, soňra men bir aýdan soňra men muny sadaka berdim diýýär, metjide diýýär, metjidiň haýryna. Onsoň marahym. Soňram gelip diýýär, pulum diýipdir diýýär. Dykgat musulman doganlarym bolsa, bir zadyň ýitenine şony şo zadyň gadyr gyýmatyna görä iliň arasynda aýdyp diýip-de barahym habar bermeklik gerek. Bir 5000 tön, 10 müň tön, 20 müň tön tapypdyrsyň. Ha bulaň bir muşkili ýok. Muhtaç bolsaň özüň al, muhtaç bolmasaň-da ber garyp-gasarlara şo bendäň haýryna. Emma kän zat tapylsa mana, 100 müň tümen, 50 müň tümen, 200 müň tümen, 500 müň tümen, muny ýaly kän zat tapylsa, şony azyndan az öz ýanynda alty aý saklamaly. Beýle-şeýle habar bermeli, aýtmaly, diýmeli, aýtmaly, diýmeli. Eger tapylmasa ýene-de muhtaç bolsaň özüň alyp ýoýup bilýärsiň. Ýok, muhtaç bolmasaň, şo bendäň haýryna sadaka berýärsiň. Geljekde şu bendäňki ýalak tapylasa, bir aýda bir çaý saklapdyr, ýalňyş eden işi. Tapylasa, oňa diýmeli falany, men-ä seň puluň şeýle-şeýle, özüm seň haýryňa sadaka berdim. Ýa özüm muhtaçdym, iýdim. Aý, bolýa bally onda nesip etsin diýse, onda aýyp ýok. Ýo, bally, Iýeniň bolsa sadaka berseň özüňki bolsun, meň pulum ber diýse, şo bendäň puluny öwrüp bermeli, o sadakaň sogaby seň özüňki bolýar musulman doganlar. Şo suratynda şo zatlara raýat etmeli inşallah. Bir-de bir haýyşym bar musulman doganlarym, jawan oglanlar we muhtelif peýşler bar, zatlar bar. Onsoň şo peçlerde muhtelif bähsler bolýar. Molhetleň gürrüňi bar, ateistleň bar, deistleňki bar. Muhtelif häki bar, peçler bar. Onsoň bärden baraňda şo tada sen daşyndan gözläp dur-da, yslama towhin edip durlar, Kurana towhin edip durlar, sünnete towhin edip durlar. Haýsy bir towhin edip durlar. Onsoň sen şo tada ady musulman bolup, şolaň arasyna girip nezer berjek bolsaň, şolaň şoň hütdesinden gelmejek bolsaň barma musulman dogan. Şo sen o tada yslamyň abraýyny alýaň. Sen bolmany musulman bolýaňda şu dak düşündirip bilýäňmi? Sen bolmany mudafi bolýaň. Sen bolmany wekil bolýaň şu dak. O şol ýalak ýerlerde musulman doganlarym. Hütdesinden gelmejek bolsaň, barma musulman doganym. Ha bärde gözüň manasyny gyýa bolan gözedir, başga bilýänleri orta sal, ýogsa gaw tahkyk ediň, zat ediň, şo suratyny öwe baryň. Başarmaýaňyz dämi, girmäň musulman doganym ki ol yslamyň abraýyny alýar. Göreli. Essalamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Elhamdülillah gowy. Salamatyňmy? Ussat gowmy ýagşymy armada? Elhamdülillah gowy. Jan musulman dogum, soraň bolsa aýda. Ussat şumat bir towar peýişle bar bilýäňmi hamala wagty mejazi diýäýle. Halan her kim her kim bir görüm fetwa berýär oňa her kim halanly diýýär şulaň gürrüňi nädire şula dogrymy etýän işlerimiz ýeter ýetmez her kim halanyna görä fetwa berýärler. Kuranda Bilenine fetwa berýär Kuranda Allah fetwa berýär. Kuranda Allah teberek we taala sure Nahlda we la taqulu lima tasifu alsinatukumul kezib hada halal we hada haram litefteru alallahil kezib diýip. Ýagny öz pikriňize, öz oýuňyza, öz düşümiňize görä gel akynam, hada halal, bu dogry, ol egri, ol etigat dogry, bir etigat dogry däl, o sünnet, o bidgat, o dogry egri diýip aýtmaň diýipdir. Näme diýip? Şony eger aýtsaňyz, litefteru alallahil kezib, siz Hudaýy ýalan maglaýan bolarsyňyz diýipdir. Hudaýy ýalan maglasaň boldy näme bolýar? Şony bolýar, şu wagt men gürrüň berip durun-da, bir zady bilmez ýerden aýtsam, ýa şu bilen zadymda-da ýalňyşsam, ýalňyşyp durşuň Hudaý aýtdy diýdigim bolýar. Pygamber aýtdy diýdigim bolýar. Serahadan Kuranda Allah Taala näme diýýär? Litefteru alallahil kezib. Her kim bidun ilm, agahi, dogry şynagty bolmany fetwa berse ol Allah Taala ýalan baglap dur. Innellezine yefterun alallahil kezib. Olar ki Allah Taala ýalan baglaýarlar, olar nejat tapmarlar diýipdir Allah Taala. Bilýäňmi? Ýagny imansyz giderler diýipdir. Odam şo taýdan haýsy jawan oglan, haýsy molla, haýsy ahuny ki bidun agahi gelip millete fetwa berýär, Dogry egriden dogry bilmeýän aňyrsy ýetmeýäni şol adamlar imansyz giderler ahyrda. Men aýdamak, Hudaý Tagala Kuranda aýdypdyr. Pygamberimiz-de diýýär. Pygamberimiz syrada bir hadysda bile mutawatyr diýilýär. Ýagny Kuranyň hokmunda şu gadar barahym bir güýçli hadysda bar. Pygamberimiz aýdypdyr, her kim fetwa berse diýipdir. Ki, meni Muhammed Mustafa şeý diýip aýtýar diýse, hany ki men aýdan zadym-da dinde ýok zady, Felýetebewwe mek'adehu minen-nar, oň barjak jaýy jähennemdir diýipdir. Syradan Allah Tagala Ve la takfu ma leýse leke bihi ilm, bak sen bir zadyň hakynda ylmyň ýok, ve la takfu, durma şo zada diýipdir. Bir zat diýjek bolup durma diýipdir. Innes-sem'a vel-basar vel-fuad kullu ulaike kâne anhu mesûlâ, gulak, Göz, ýürek ertir kyýamatdan siziň hemmeden soraljak diýýär. Onsoň şo taýdan bilmez ýerden gelip bir bähse goşulyşyp-da nezer bermeklik şol ýa Hudaýy ýalan baglamaklyk, ýalandan Hudaý aýtýar diýmeklik şo, ýa ýalandan pygamber aýtýar diýmeklik şo, ýa huda sadja şerigat din depeläp özünden din şerigat düzmeklik Haýsy bir adam şeýle bir sürgünme eden bolsa, ol imansyz gider, eger toba etmese. Ol adamlaryň toba etmese, diňe Ýa Allah toba diýen bilen-de bolmaýar. Haýsy bir zat ýalňyş fetwa beren bolsa, şony öwürläp gelip millete nirde aýdan bolsa, nirde diýen bolsa, haýsy metjitde diýen bolsa, şo fetwany men sal ýalňyş aýtdym, şuň dogrusy şu bolýar diýip elan hem etmeklik gerek musulman dogan. Hop, başga soragyň barmy? Jazakumullah. Boldy inşallah boldy. Janyň sag bolsun. Bolýar, bolýar. Assalamu aleýkum. Selamu aleýkum. Molla, wa aleýkum assalam wa rahmetullah. Sagmy otyrsyň? Alhamdulillah. Mufti sag gowmyň? Alhamdulillah. Allah kuwwat bersin. Salam bol. Jan mollam, soraň bolsa aýda. Biziň bir musulman doganymyz geldi dalaýwa. Jan hawa. Öňçäge Mawlud hany diýip başlady gürrüňine. Hawa şeýle. Siz ýöne akyl berýäňiz, şahulla gelip oturyşyp bilen oturyşyp bilen diýýäňiz-de, näjirek gelip oturyşmaly? Sizi şu wagtlyk ymtahan etdi göräň. Agşam namazy üç reket de, dört reket diýdi görüň şola näjire gelýä. Ýüzeýir gelerler. Arada bir aýda. Dogry. Arada bir aýda, iki aý diýdi görüň şola näjire gelýä. Bu Mawlud hany hä dädem ýanymda oty. Biziň hak Mawlud hany diýen zat ýokdy diýä türkmen sährada diýä. Şu döredeni bärde bardyr. Nazar ahun tagsyr ýanak in hemme türkmen sähraň ulka ulamalar muhalefet edip geçipdirler. Bir Garabulaň hüjre ussatlary bolmasa, ýa şo Garabulaň howzesinden, Erfanabadyň howzesinden çykan ahun mollalar bolmasa, başga Murut han okaýan, aý, gözagyr ýaly bolmasa, biz-ä bilemzok dogrusy. Her hüjrä barýaň, şu wagt şeýle Murut hany okylan ak, bilen akyl etýäli, ýöne beter bir hamana bir siziňki ýanak bir gyk-syga salyp bir dawalaşyp-da bilenakla ýöne. Muny aýdaýyn. Gürrüňden-de gaçýarlar muhalyflar. Dogry. Şoň. Şu ýaňky musulman doganymyzyň tek-tek hemme şübhelerine jogap beresim gelýär, ýöne beter oglanlaryň wagtyny almaýyn bu wagtlam. Birde şu Pakistan Wahabi, Pakistan Wahabi diýýär-de bende Huda bi fezaýy mejazyň üsti bilen bir gyýyk-çyýyklar zatda indi ýüze çykdy-da bilýäňmi? Oha bir towar oglanly diýene täze eşidipdirler geň galýarlar. Indi Arabystan bilen Pakistan oty, towhidi bola diýip oty, Pakistan Wahabi diýip oty. Babajan, şu wagt ähli sünnetiň köpüsi Hanefi mezhep. Hanefi mezhebiň tarapyndan şu wagt Arabystanda Jeddede ulamaýy ähli sünnet dört mezhepden Maliki, Şafii, Hanbeli, Hanefi oturyşy ýaly ulamala sen şu hä 400 nefer adam gulak gözläp oty. Sen aýdyp ber Hanefi mezhebiň tarapyndan haýsy alym barýar jahany yslamdan? Şu mejme fikhi jahani ähli sünnete. Hawa hawa. Şu wagt sen aýdyp ber şony. Biziň ussatlarymyz bar ýerde. Mufti Mehmet Tagi Osmani hafizahullah. Berekella. Biziň ussatlarymyz. Mufti Tagi bar ýerde. Hanefi mezhebiň tarapyndan şu millionha alymyň tarapyndan millionha ähli sünnet Hanefi mezhebiň tarapyndan Mufti Tagi bar ýa. Mufti Tagi nireçi? Pakistani da sen Pakistani Wahabi diýip dur. Sen Wahabini ne bilýäň, sen mukallidi ne bilýäň, sen gaýry mukallidi ne bilýäň, sen häzir git tahkyk et, gelip laýwa gelip, indi adamyň kellesini agyrdyp otyň, bir soranyň öwrüläp sorap otyň. Hawa, öwrüläp öwrüläp sorýar. Hawa, düşüp ulamaýy Pakistanyň barasynda, ulamaýy Dýumendiň barasynda bir gysgajyk suratynda bir mälumat berseň gowy boljak diýjek boldum. Bolar inşallah göze Hindistandan Pakistandan Muhammed Eşrefi Tahanawi ýaly adamlar geçipdirler. Bulaň bende Hudalyň ylmyna, emeline ummeti islam heýran galyp muňa Hakim ol ummet, filsuf ummet at goýupdyrlar. Nireçi? Pakistan Hindistanyň ulamalaryndan da. Elbetde men sizden bir zat aýdaýyn. Gawy teleke her ýerde-de bar. Biz Pakistanda bolup gördük. Ýöne Hindistanda, Pakistanda aglabiýeti, güýçlüsi Hanefi mezhep. Oň bize-de ulakan delil näme? Şu türkmen il arasynda okudylýan hüjreler barda, şu okudylýan hüjreleriň kitaplarynyň ýüzden 99-sy Pakistan, Hindistandan çap bolup gelýär. Onam ondan soraň. Şoň gapdalynda haşiýeler bar-da, haşiýeler. Şoň kitapda bir metin bolýar, gapdalynda haşiýe bolýar. Araby kitaplaryň hat-da türkmen il arasynda okudylýan kitaplaryň ýaňky haşiýesi bolmasa, kitaby ders bermeklik kyn, bolmaýar ýaňy tagryban. Indi giret ýa-da düşünişip bileňok. Ozal şu türkmen il arasynda ýüzden 99 kitapda eger şu tarapda çap bolup gelýän bolsa, şoň gapdalyndaky haşiýede umumy suratynda hat-da fykyh kitaplarda, usuly kitap, miras kitap, hadys kitap şol Pakistanyň ulamalary, Hindistanyň ulamalary şony ýazypdyr. Ýa-da sadece aýdamaly, eger şu Hindistan, Pakistanyň ulamalarynyň ýazan zatlaryny biziň hüjrelerimizde ýördülmese, hüjreler baglamaly bolýar. Aslynda ders berip bolmaýar bilýäňmi? Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym, arada-da maňa bir diýdi-da, Siz ne gidip töwerekde okaýaňyz diýdi. Ojak ylym makaşda diýdi, Buharadan gelipdir diýdi. Men diýdim, Elhamdülillah, ojak ylym diýende biz Ezragyň Henefi tagtynda dört ýylda okydyk-da, munda-da biz okymadyk däl diýdim. Ýöne diýdim, çuňňurdan çuňňurrak ýer bar diýdim. Sen şu zat diýdim, ojak diýýäň falan diýýäň, bir metjit, jemaat, jumga, hemmesi şu ulamaýy Buharaň çeken zähmeti, men oňa inkarym ýok diýdim. Ýöne diýdim, sen şy maňa aýt diýdim. Bütin hüjrelerde şo kitap okudylýar. Ahun boljak bolan kitap okudylýar. Şu ahunlyk kitaby haýsy bir türkmen ahuny ýazypdyr men diýdim. Barmy? Ýok musulman dogan. Bize okudylanakmy? Şu Hedaýa şolaňky. Şerhi Wekaýa şolaňky. Muatta Imam Muhammet şolaňky. Usul Şaşi şolaňky. Nurul Anwar şolaňky. Hedaýa dört jilt şolaňky. Şerhi Wekaýa dört jilt şolaňky. Şoňa meňzeş nagadyr sarfi nahwi kitaplarymyz bar. Mantyk kitaplarymyz bar. Şoňa meňzeş nagadyr ha kitaplar bar. Näme okysak, şolaňkydan okaýas. Onda musulman doganym ylmy bolmany, şoňa şoför düşündiripdir-de, towhidi, towhidi diýip durarlar-da, o ýöne Hanefi mezhep, ady Hanefi mezhep. Men indi o Aga Mehdiýe açyklama diýip gürrüň berip durun, şu öz ýazan kitaplary-da, şu meň kakamyň ýazan kitaby bar şu, şu öz ýazan kitaplary şondan şeýle. Şuň özünde syrahatan malahym Hanefi mezhebe iň hemme ters fetwa beripdir, millete-de bir towhidi diýipdir, olar-da başga zat takypdyrlar, haliki Hanefi mezhebe görä däk gynansak. Jan molla başydan aýtjak zadym bolmasa sorag jogaba giräý. Beter ogluň wagtyny almaýyn. Salamat bol ýüzüň ak bolsun. Bolýa. Bolýa bolýa. Huruşra. Taňry ýalkasyn ýüzüň ak bolsun. Adams çe. Mekdebi sorapdyrlar. Dikkat ediň onda, Hanefi mezhebi kitaplarynda şu hyýabanda zatda çörek iýmeklik, zat etmeklik şunuň kerahiýeti bar, dogry däldigini aýdypdyrlar. Nämeden şu diýip, şo fetwa beripdirler. Şol gadym zamanda il arasynda bir eline çörek alyp hyýabanda aýlanyp ýören adamy teleke bilýärmişdi. Pis bilýärmişdi. Şu taýdan şony bir adamçylyga-da dogry däl diýipdirler. Indi şu günki günde il arasynda sakyç çeýnemeklik şu wagt bir. ýaman görlüp duran zat däl. Eger haýsy bir il arasynda şol ýaman görülýän bolsa, şo bir zat bolýar, orfi bolýar bilýäňmi? Orfa görä höküm berilýär. Hamana şu şat-şut, şat-şut edip, ondan käde çişirip, ýaryp, ýene bir zat, hop, bular bir söýülmeýän zat. Muna şoň başga musulman doganlaň ýüregini ynjytýar dagy. Ýüregini gynandyrýar, ýigrenip duran bar, ýüregi bulaşyp duran bar. Ýok, sadaja öz agzyň hoşbu bolsun diýip, gawy ysly bolsun diýip, bir sakgyç käde-käde beýle çeýnäm bilen, iliň arasynda bir ýokuş görüp duranak, munda bir irat ýok. Emma ýaňky suratyna barsa, ýok, oňa-muňa muzahym bolsun, onda dogry däl musulman doganlar. Hawa, bir sorag bolupdyr ki, jumga gije ölseň, penşenbe gün jumga gije. Gabyr azap ýok, sorag-jogap ýok diýip bir gürrüň bar. Şeýle bir rowaýatlar ýok däl musulman dogan, bar, emma şo rowaýatlar kimiň hakynda? Mu'miniň hakynda. Mu'min diýenler kim? Alla şondan razy. Allanyň welisi şo. Heleýden erkekden çyn imanly giden adam. Ol ol gezip bilen binasy sygar keşiň hakynda de, tirýe keşiň hakynda de, aradan bur tutup bur tutmanyň hakynda de, aýal doganyň hakyn mirasda iýeninde de, hemsaýa zor häşine yzýet berip hafaz-huzur guýup duranyň yzynda de, bilmeýän şoňa men häşine sakgal syryp ýene bir zat edip pygambere meňzeş bolmaklyga utanyp beren hakynda de. Ol adamlaň hakynda däl, ol fazylatlar ol bir adam hakynda keçil hudaýlykly bolsun, şo gijede öze inşallah şol adamlara şopar nesip etjek. Bir bärdäk gezip beren barahym atly günäkärçilikdirdi beýle bir zat ýok musulman doganlar. Biz türkmen ile ke özümizi hanefi mezhep bilýäs, hanefi mezhepden başga ýol bize ýol däl musulman doganlar. O dört mezhep berhak, ýöne bize hanefi mezhep ýol musulman doganlar. Ha. Dykgat ediň öze. Bir musulman dogan sorapdyr, gumar oýnaýarlar diýipdir. Soranda maňa bir zat berýärler diýipdir. Haýsy bir zat eken şoň oýnamaklygy haram bolýan bolsa, şondan almaklygy-da haram musulman dogan. Parh etmeýär. Aslen dogry däl. Sežde-i sehwi açykla diýipdirler. Dykgat ediň onda, muň hakynda men kän gürrüň beregli. Sežde-i sehwiň hakynda kime gerek bolsa bar ahy, telegramdan gelseňiz ýa-da şi instaň özünden-de gelseňiz, men inşallah şony size goýup bereýin. Bu bir gürrüň, iki gürrüň däl. Sadaja gürrüň ýöne özi namazda 14 däne 14 da wajyp bar. Şu 14 wajybyň bar ahim haýsy birini sen terk edeňde, ýagny ýalňyşyp terk etýäň-da, hamana sure okymaly ýerde sure okymaýaň, Allahümme inni nesta'inukany okymaýaň, Allahümme iyyake na'buduny okymaýaň. Şoňa meňzeş zatlar ýeke wajyp bolupdyr. Şolary okymanda hamana Eňňilapdyrsyň, bolmaly ýerde bolmapdyr-da, şeýle dälmi? Şonda hem etteýýaty okyp turmalymyşsyň, o Allahym sallyny okaýapdyrsyň. Soň hem ýadyňa tutupdyrsyň. Şol ýaly wajybatyňy aýyp berseň, ahyrda, ahyr namazyň ahyrynda üç rekat bolsun, iki rekat bolsun, dört rekat bolsun. Ahyrda näme etýärsiň? Ettehiýatyny okaýarsyň, Esselamu aleýkum we rahmetullah, sag tarapyňa salam berýäň, iki salat sežde etýäň, oturýaň, oňam ettehiýaty Allahumma salli ila ahyry tökepde iki tarapyňa salam berip töketýärsiň. Sen säwde iki däne rowaýat bar. Ýagny diňe sag bir tarapyňa salam bermeli, iki tarapyňa salam bermeli. Iki tarapyňa salam berende ijaza bar, ýöne gawusy bir tarapyňa salam bermeli musulman doganlar. Hop. Hawa, bular märif etmek gyrak bulagyny. Hawa, Mowlud hanyň gürrüň köneşi zandy. Şol kitaba görä bolsa Mowlud hany dogry. Gynansak-da bir elipdir Mowlud hany kitaba görä däl. Ehdaýy ozw. Ozwy ehda etmeklik. Ölenden soňra muny damaryny, kalbyny bir zadyny almaklyk. Eger, dykgat ediň, şol adamyň özi wesýet eden bolsa, özi ejaza beren bolsa, men ölemden soňram Başdaky musulmanlaryň haýryna meň galbymy zadymy aljak bolsaň alaň diýen bolsa. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden-de, yzyndaky wereseleri ejaza beren bolsa, şu suratynda musulmanlar hem ejaza bar, ýagny bar şu suratynda bermekligi. Emma bärde özüň şo ýaşap ýaňda bir külýäň birine bermek bir zat, bu dogry däl musulman dogan. Bu amanatdy Hudaý Tagalaň bize beren amanaty, ony oňa muňa bermek ejazamyz ýok musulman dogan. Ujretül misl diýip şu gün kun bar ahym, Ýaňky talak gürrüň orta gelýär-dä bilýäň. Talak gürrüň orta gelende hop nafaka diýip bir gürrüň bar, öz zatlary gürrüňler kän. Ujreti misl diýip döwletiň üstünde şu günki gün Hanefi mezhebiň düzgünine görä de şol ujreti misl diýip bir zat ýaňky damatdan alýarlar bir ýal bolsun 100 müň bolsun 100 bir million bolsun garyş bir garyş musulman dogan haram äslen dogry däl. Döwlet beren bilen saňa halal bolmaýar. Şerigat boýunça, Hanefi mezhep boýunça dogry däl musulman dogan. Hawa. Bir musulman doganymyz aýtýar diýýär ki, men hijabymy raýat etmeýän, hiç kime repti ýok diýip aýtýar diýýär. Musulman doganlarymyz dogry, her kim öz eli öz ýakasy. Her kim öz eli öz eli öz ýakasy. Emma ne gadar gawy adam öz bellisini etse, Hazreti Ibrahim aleyhisselamyň odun ýakanlarynda hadysda gelşine görä iki däne heýwan şo oduň oduň hakynda eden işi bar. Biri garynçga ýa garlawaç diýip eşitdim, okydym belki haýsylygy ýadyma düşmändir. Ýa garlawaç ýa garynçga. Bunda şo Ybraýym aleýhissalamyň oduny söndürmeklikde üçin suw äkidipdirler diýýär. Paşlak bar paşlak, marmunak paşlak üfläpdir diýýär. Indi dykgat ediň ode, şu kyssada iki däne gürrüň bar. Jynaby musulman, sen iki lä ilahe illallah diýipdirsiň, Muhammed Resulullah diýipdirsiň, men musulman diýip aýtýarsyň, sen gel garynçgadan kem bolma, garlawaçdan kem bolma, paşlykdan-da kem bolma, öz hatyň belli et-da. Musulmanmyň, musulmançylyga görä ýaşa. Musulman dälmiň, onda men musulman däl diýip musulmançylygyň abraýyny alma-da. Şu bir uly hamyrt ýalňyşlykda. Sen iki men musulman diýýärsiň, gelip kafirlere görä egin-baş geýjek bolsaň, hiç kime repti ýok, ýene bir zat diýip, nagadar uly günäkärçilik eden musulmançylygyň ady bilen musulmany ters ýetip gidýär musulman dogan. Ondan soranda öde, musulman doganlar, şu dessanda ýene bir gürrüň bar, o da şeý, seni musulman özüň kem tutma. Hudaý Taala pygambary şol garynçgaň ýa şo garlawaşyň ýa şo paşsyň eden işini hadysynda getiripdir pygambarymyz. Ýani weli biziň entejik etýän işimiz din üçin, diýanat üçin, hak üçin hiç wagtda biejir däl. Her mugdar elinden gelýä, bir mulhidiň öwünde, bir ateistiň öwünde, bir deistiň öwünde, şoňa meňzeş hem bir bedgat edip duran adam hakynda, haýsy bir günäkäriň hakynda, haýsy bir ýerde eliňden gelýän haýry Allah razy bolsun edeýli, Bilse biler, bilmese-de ýeke Halygyň bileni bolar diýip, hiç bir haýyr işi musulman doganym Araf suresinde kem tutmadylar. Ondan soňra da bihijap gezmeklik külen ynsanyýete ters. Ol iman dursun, ol Kuran dursun, ol hadys dursun, bihijap gezmeklik. Zenany ýörip barýarka bedenini oňa-muňa belli etmekligi, gursagyny açyk gezmekligi, mynasdan görkezmekligi we her näfi haýsy bir zenana, şe musulman, şe gaýry musulman, şu zenana gelip öz endamyny oňa-muňa arz edip-de, başdaki erkek adamlaryň şehwetini turuzmaklyk şi ynsanyýete ters. Seni musulman dogan namysyňa eýe bolmaly dälmi? Aýal doganyňa eýe bolmaly dälmi? Öz aýalyňa eýe bolmaly dälmi? Ke sen gelip seň namysyň bilen başga adamlaryň şehweti turupdy. Men gös-göni aýdyp durun bilýäňmi? Gös-göni aýdyp durun. Şuňa namys etmeli dälmi? Sen-ä aýallygyň utanmaýaňmy? Hyjalat çekmeýäňmi? Haýa etmeýäňmi? Ke ne gadar jawan oglanlar bar, seň yzyňdan dodagyny dişläp galýarlar. Sen eger ynsanyýet diýen bolsaň, sen eger hejap bilmeýän bolsaň, sen gelip şu suratynda başdaki jawan oglanyňky 20 ýaşapdyr, 25 ýaşapdyr, Alla, Alla diýip zordan gelip gezipýär, şehwetiniň öňünde zordan geçip gezipýär. Seni binamysy şo görüp, şo bada hem ýenäni kim ýorgana girende, kellesini başa, başyna goýanda 1001 zat ýadyna düşüp, siz şol egin başda bilen şol zyna çagyrýarsyňyz, fähşa çagyrýarsyňyz, munkarata çagyrýarsyňyz. Pygamberimiz hem diýýär, El-aýnu tezni, göz zyna etýär diýýär. Şuny ýalak zenanalar iki bela nisbet hejab raýat etmäni, öz endamlaryny oňa-muňa arz edip gezip ýerle, her bir kese-nakes bela nisbet dodagyny gysyp bir kepşoň aýdyp galýar. Şo heleýle başga adamlar zyna garşy dogruja çagyryp durdy musulmanlar. O Ýusup aleýhissalamyň hak dastanyna gelýär ahy. Ýusup aleýhissalam dastanynda ýaňky Eziz Müsüriň heleý Hudaý saklasyn bir otaga salyp gafyny we gallakat ebwab gafyny gulplap we galet heýtelek gelewe diýipdir özüni mana Hudaý saklasyn mana köne kitapdan çykan hakanam. Bu gün musulman atly saňa näme diýip özüme repti bar hiç kime repti ýok diýip Eýni şu Ezizi Misriň heleýi ýalak öz endam namazyn, öz endamyny, beýik çökegini, erkek adamlaryň şehwet turuzýan zadyny oňa-muňa kökedip, me saňa, me saňa, gel maňa, gel maňa, meni gözle, meni gözle diýip, şu forum erkekleriň arasynda şol zyna, zyna, fähşä mubtela bolup ýören adam. We munda aýdaýyn, Alla bilen kasam, haýsy bir erkek Öz namysyna şu form gaýym bolmasa, haýsy bir zenana şu form özüne gaýym bolmasa, jennetiň gapysyna ýazygylýar, Ente haramun ala deýýus, Sen deýýusa haram diýip ýazygylýar. Deýýus diýenler kim? Namysyňyzdan kim girýär, kim çykýar, namysy nirä gitýär, nirä gelýär, kim bilen oturyşýar, olardan habary ýok diýýär musulman doganlarym. Onsoň şu taýdan Men ygtyýarym bar. Aga ygtyýaryň bolsa, öz sepiň belli et aga. Musulmanmyň, gel musulmançalar ýaşa. Musulman nämiň? Musulman näliň aýt. Biz-de bileýli aga şu gelýän bolsa hä, bir nejis-de gelýär-ow diýip alahym, kenara biz sawlar ýalak bilýäňmi? Hop. Baraýly bu bölegi musulman doganlar. Ady musulmançylyk bilen bu günki musulmançylyk adyny aldylar. Ya Allah. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Wa aleýkum esselam. Sagmy otyrsyň? Ussat. Ýagşymy halyňyz? Alo. Elhamdülillah. Jan musulman doganym, aýda, ýeke-ýekeräkden aýda, sorag, jogap, sesiňiz gelýär. Ussat gowy dämi owaň, Allah kuwwat bersin. Salamat bol. Jan musulman dogan. Soragyň bolsa aýda. Ussat, soragym-a ýok, bir üç-dört metlep aýtjakdym. Seň geçen agşam Mufti Merdanyň peýjinde türkmen doganlarymyzyň biri geldi-de, seň şo toýuň mowredinden kepletdi. Hä, soňňada haýyş etýän, hulasa hulasa, ha, eşitýän. Hulasa hulasa Mufid aýda. Şo sorag jogabyňky-da bilýäň bölümiň özi. Bölüm sorag jogap. Ýo, indi gözle şi bir forum şula tahripden çürim gelýär-de, meger iştiba edip, bar äslen şu işi eden-de bolsaň diýýän-dä, meger iştiba bolmadyk zat däl ki, meger şi sahabalaň öz içinde-de meger Hazreti Äli belek Hazreti Mawiýe jeň edipdir diýýän-dä. Urşupdyr, bir iştibaýy bolupdyr. Şunjura zatlar bar diýýän-dä. Indi şula sen pygamber, pygamber däl ki sen diýýän-dä. Şula fakat tahripden çürim gelýärler diýýän. Ondan soňram diýýär ki, Aga diýýär, şular näme diýip başga ýere gidip ders okypdyr diýýär-de. Meselem, saňa aýtýar-da, sen nädip başga ýerde gidip ders okypdyrsyň diýýär. Mege aňyrsyny gözlämde biziň öz ulamalarymyzyň aňyrsy mege Buharada gidip okyp gelen näme hemmesi. Buharadan gidip öwrenipdir-de şu matçydakylar. Dogry dämi Gaýrazym? Dogry. O biri ol Ýa şu mat sen Kurdistanyň ine şu Ahun ma şu mat Ahun ma 12 ýyl okypdyr. Sen elhamdülillah sen ahunçylygyňdan başga 4 ýyl gitdiň tehassusy fykhy henefini okydyň. 2 ýyldy, 4 ýyl däl, 2 ýyl. 2 ýyl, ha, 2 ýyl. 2 ýyl. Hop, 2 ýyl okypdyrsyň. Hop, indi aýtjak bolýanym şuma dükter zatda gözleseň diýende, doktor umumy bar, tehassus bar, fowga tehassus bar-da, bilýäňmi? Dogry. Aýtjak bolýanym biziň ahunlarymyz okymapdyrmy diýýär-de, Fekge Henefiň özi näçe müň ha kitaby bar ki, şaýat siziň ahunlaryňyz okaýan nädir aslym. Jan, başga aýtjak gürrüň bolsa, haýyş etýän. Ýo başga edafa aýtjak bolýa fakat bula bir forum bardyra sen gelip tahryp etmeden sürüm Hawa gelýärler. de eger Ezzetde Allah berýär. Eşek şeýledir. Eger töwerekde okymaklyk aýyp bolýan bolsa hala bir toparda hol Kürdistan o-da şafii täze bize ýene ganymat Hanefide okydyk. Şeýle bu tada bir toparda maş Ýa Salmane Far Salmane Salmane Farsi gidip meger Mekkä barmaýar Medine pygamberiň Ýa bu ýanyna tada okyman. bu tada hamana bir toparda Maşada gidip gelýär. Maşatda Afgany musulman doganymyz biziň Irakda göremzok. Aýtjak bolýanym, o bir tarapda Dagystandan gelipdir. Bular Türkmen sährada okudylan ylmyň hiç haýsy türkmen sähraňky däl. Ýa Buharadan gelipdir şu, ýa özün manahym ol Şafii manahym Kürdistana çatypdyr, ýa özün Maşada çatypdyr, ýa Dagystana çatypdyr. Bize ýene ganymat öz Henefi mezhebimiz Bular fakat öz ýurt. täessop. Ha gowy täsip etýärler. E, Ussat bula fakat täessop, täessobyň üstünde birazajyk bardyr akyllaryna rüju etseler bardyr ha şular beýtmeliler ki bilmeýän näme diýip. Açylyşar inşallah ýuwaş açylyşar. Biz özümiz de dogrusyny aýtjak men özüm de öwünçä zyýaratga gitýän adamdym. Şundan Torbetjam ýanak diýen ýere zyýarata gitdim men üýşüp omuga howzaň adamlary bilen. Soňram düşündim etýän işim yştyba öwrüldim. Tahkyk etdim gördüm aga dogry dä. Pygambaryň özi-de bir hadysynda men okypdym, üç ýere ejaza beripdir diýýär. Biri bi öz mesjidine, Mesjidi Nebewi, biri-de Beýtulla, biri-de Felestin, Mesjidül Aksa. Şu üç ýerik ejazaňyz bar diýipdir, zyýarata çykmak diýipdir. Indi çyndyr, ýalandyr, men bir eşidip okypdym şuny dogrusu. Ýok, muň hakynda düşünişiň Henefi mezhebe görä däl. Bi seň bu aýtýan zadyň şu gaýry-mukallet wehhabileň gürrüňi. Muny saňa ters düşündiripdirler. Henefi mezhep boýunça haýsy bir daşda öwülýä bardyr, şoňa meňzeş bardaky gabrystan bolsun, Eger şo zada halap sünnet zat bolman duran bolsa, zyýarata gideniň aýby ýok. Ol Henefi mezhebe görä-de aýtýan gürrüň. O beýle däl. Beýlemi? Ýok, o beýle. O Henefi mezhepde beýle däl. O seň aýtýan gürrüňiň, sen öte eşidipdirsiň, o şi gaýry mukalletle özlerinde bar hakymy. Ha. Ha muňa towhidi dakypdyrlar, şola şu aýtýan gürrüňi. Mezhepde o jür däl ol. Gideniň aýby ýok. Ýöne beşer diýke, barjak ýeriň sünnete mutabyk bolsun diýen. Kop musulman dogan bolýa gözüňe döne. Inşallah açylyşar ýuwaş ýuwaş bolýa. Boldy ussat Allah kuwwat bersin. Salamat. Esselamu aleýkum. Özüň huruç şural. Musulman dogan sen sesim barýamy? Sesim barýamy? Aleýkum. Hawa hawa gelýär. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Sagmy otyrsyňmy? Elhamdülillah. Gowy özüň? Elhamdülillah. Jazakumullah. Şükür elhamdülillah. E, Mufti sahip şey günahany kebirani, günahany kebirani bir e, bir zahmet aýdyp berseň dep. Günahany kebire. Subhanallah. Ibn Abbas radıyallahu anhumaň ýanyna biri gelip, Ýa Ibn Abbas diýipdir, şu günah kebiri ýedimişi diýipdir. O-da ýetmişden-de kändir diýip diýýär. Günah kebire, şol ýedisi bir hadysda gelipdir-da, adam öldürmeklik, ýalan arlamaklyk, ýalandan şaýat bermeklik, Allata şirk getirmeklik, çopanma gatl nahak etmeklik, ýedi däne bir bir ýer ene-ataň göwnüne degmeklik, nahak göwnüne degmeklik, ýedisi bir ýerde geler. Oba beter kän gürrüň. Günah kebire diýenleri El-Kabair diýen bir kitap bar. Allama Şatibi rahmetullahi aleýh şony ýazypdyr, öz mahsus bir kitap bar, galyben terjime-de boldy. Şo kitaby alyp okaýamasaň, muň sanamasy beter kän. Hamana o-da biri. Sakgal syrmaklyk, sakgalyň burçundan kiçijik bolmaklyk şular günah kebire. Zenanaň ýüzüni açyk gezmeklik iliň arasynda. Zenany öz awratyny kökezip gezmeklik, namazy terk etmeklik, ýalandan kasam içmeklik, şoňa meňzeş bar hem haýsy bir bendäň bar hakyny iýipdir mal haram iýmeklik kän zatlar bar. Biriniň göwnüne nahak degmeklik, Şoňa hormat bir şugulçylyk döredipdir, ara kepdiripdir, iki taýfaň arasynda barahyn, ýa iki adam arasynda barahyn suratynda jeň güwah, jeň oklamaklyk, şoňa bilen jadu etmeklik, doga tümür alyp onuň munuň barahyn şuny ýalak bagtyny baglap ýene bir zat şuny ýalak iş etmeklik, şularyň hemmesi günah kebire. Oň bu günah kebiräň ýagdaýy näjire bilýäňmi? Günah kebire diýenler beter kän zat. Günah kebire bir adam dowam berse, ediberse, edipdir toba edenak, şo günah kebire bilen gitse, ulamalar aýtýar şol adam imansyz gider diýerler. Şo näme diýip, o Hudaý Tagala narza edip gidipdir-da, narza halatynda Ezraýyl aleyhissalam sataşypdyr, şo ol adam imansyz gider diýýär. Şo zadyna habardar bolmaly, haýsy bir günah kebire bolsa biziň ýaşaýşymyzdan şony çykarmaklyk gerek. Gyjak, dutar, gitar, aýdym, saz eşitmeklik şular-da günah kebire ýaly suratynda. O sanamadan hemmesi kän, hemmesi meň ýadymda ýok dogrusy. Boldumy inşallah? Sesiň gelmän dur. Başga aýtjak zadyň barmy? Ussat jan, seda gelmeýärmi? Ussat. Ussat. Ja. Seda barmaýarmy? Seda barýarmy? Şu wagt gelýär sesiň. Seda gelýär, hawa, aýda. Şu bir siri günahyň kebiri, bir siri haram zatlar gat'i Kur'anda gelipdir. Aýy nes gelipdir, dälmi? Hop, mesela arak içme ýanak, reba alma ýanak, Alma Ohom şi awa jazakumullah. Ve oğlunla soraýarlar, şu hukmy sigar çekmegi haramy gat'i, haramy mutlak diýip, ahun bir suhanranide aýtdyňyz, hellemi? Şony soraýarlar oglanlar, nirden çykardy indi? Şuny bir towsiýe berseňiz. Wede haramy gat'i, aýa arak bilen, şarap bilen deňmi sigar çekmek hukmy? Ýadyň wede, men sigary haramy gaty diýemak. Sigary men haramy gaty diýemak, ulakan günäkärçilik diýdim. Awala şuny bilmeli wede, haýsy bir adam iştiba düşünen bolmaly. Ýok, iştiba düşünendir wede. Haýsy bir adam, awala wede iň ulakan günäkärçilik näme? Iň ulakan günäkärçilik günäni kiçijik bilmeklik. Aý kiçejik günä-de aýtdy, haram-a däbi, mekruh daby, beter dädi diýip şony etmekligiň özi iň ulakan günäkärçilik. O näparyň wede, özüňe basamalla. Sen şu bir kyn görýän zadyň bar, beter kyn görýän şony etse. Hamana maşynyň alyp gitse ogluň, Beter kyn bolýar bu ejada. Motoryň alyp gitse, oňa görä bärräk. Çarhyň alyp gitse, oňa görä bärräk. Indi şu suratynda sen ogluň gelip-de bar ahyryn şu adam motor aý dädem kyn görse görer, bikän kyn-a görüp batanok diýip, zor şuny alyp gitse bilýäň. Sen bar ahyryn sen indemsizlik gelýär-de, paýhassyzlyk gelýär. Gaty kyn görülýär. Onsoň iň uly günäkärçiligiň özi näme? Günäni kiçjik bilmeklik. Onsoň şerigat boýunça haýsy bir zat seň bäş zadyňa zerer berse, şoň haramlygyna şek ýok. Malyňa zerer berse, janyňa zerer berse, abraýyňa zerer berse, nutfaňa zerer berse, imanyňa zerer berse. Gynansak-da, sygada şoň dördüsi ýüze-ýüz görnüp dur. Oňam şoň günäkärçilikdigine, ol Hawa, jan. Aýda. Ussat, ýagny şuny istinbat etmek inke, ýagny şo öz janyňyza zulum etmän ýa tehlike diýen aýa şondan istinbat edilýärmi, ussat jan? Ulamalar hawa, ulamalar şondan istinbat etýär. Ýa janyň hatara oklamaklyk da küllen, janyňa zerer bermek üçin hawa. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý şu Maariful Kurany şoň üçin gürrüň etipdir hawa. Ha, beter. Ha, pes Jazakumullah haýr. Ohom şo ýemede oglanlar ýazyp berdiler maňa, bular live gelip bilenoklar. Şo Fezail Amally, Awa Mowlewi Kandehlewi Fezail Amally we Imam Rabbani mektubatda bir gaýdy kulli aýtdyňyz diýdiler. Şeýlemi oglanlar? Hawa, hawa şeýle. Ha, şeý diýdiňiz diýdiler. Ohom bir ýerinde-de diýdi ki, şu musulman dä dinden hariç bolýar we zinanasy talak bolýar diýdi. Ussat, ala bu oglanlar düşünmändir men dubara muny bir Ýok, aýtdym, ýene bir men towzih o berseň günüň memnun boljak. Ýok, eger göze, eger haýsy günä bolup duran zada sogap diýseň, ýa günä bolup duran masgara etseň, şonda dinden çykýaň. Hä, Ýogsam, eşitdim, ha men hemişe oglanlar diýýär. aýtýan-a, bir adam, bir adam arak içse, arak içip-de ölse, agzyndan-da ysy gelip ölse, mes bolup-da ölse, biz şoňa imansyz diýmeýäs. Şuparam teleke ýagdaýy bilen ölüpdir, umyt bar Allah rahmetine salsyn diýýäs, bilýäňmi? Oňa beýle bir zat diýilmeýär. Megerem-ki ýaňky aýtşym ýaly masgara etse, ehanet etse ol gürrüň aýry fark etýär. Tapawutyny Jezakumullah haýr. Şuny bir oglanlar bir ýaman gaty ýagdaý düşüp otydy, aý bir zenana talak boljak bolsa näjile diýen, men ýok ussat öý diýen nädir diýen. Gowja düşüniň, kepini saýgaryň diýen, dogry dämi ussat? Ha dogrudy. We de kep bada kep kefi getirer, kep kefi getirer, tokmak adam ýatyrar diýipdir. Bir däne wilgul-da aýraňda edam etseň bolýar. Lazym nis wilgul edam eşgül etip bolýar. Şeýle şo parh etýär-de, habardar bolma bolýar. Hawa, şo ine sen reba bir läzer reba iýmede bir dinar reba iýseň, zina görä 30 beraber diýýärdi, şeýlemi? Hop, ba istikrar edildi. Hudaý saklasyn. 32 Beterden beter günä bar diýýär. Hawa. 32 sapar bir adam birçe derhem, birçe dinar reba alsa, derse dalsa, 32 tarap nauzbilla bagyşlaň, pygamber aýdypdyr, aleýhissalam öz enesi bilen Mekgäň içinde zyna eden ýalak diýipdir. La hawle we la kuwwete illa billah. Jezakumullah ustad bu oglanlara bir mugdar ýeme düşüpdi ýene gowy şu laýwy gözländirler inşallah açyklaşandyrlar. Çünki ýaňy kindinden çykamyzda ustad beý diýdi zenana talak bolýar diýdi. Men dogry düşünen nädiriňiz. Ýene laýwda açykladyňyz. Jezakumullah haýr. Allah iki dünýäňizi abat etsin. Bolýar bolýar. Bolýar. Salamat boluň. Allah kabul. Jezakumullah haýr. Jezakumullah. Essalamu aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam we rahmetullah. Türkmenleň bir Aýtýan gürrüňmi a? Kefi öteşden öý ýykar diýipdir diýýär. Kefi öteşsen öý ýykar diýýär. Din ugurda-da öteşseň musulman dogan o dini ýykýar-da. Elbetde mümkin bizde hulasa bura kefiň sebgaty lisan diýilýär-de. Sebgaty lisan bir-de diliň beýlesi beýläk öwrülämaklygy-da mümkin bu bir kän gürrüň-dä bilýäňmi? O-da mümkin. Şo bu bir ýani barasy bir zende dagy. Bärdäki klip zatda bolsa özüň gözläp da edip habardar bolýasy. Belki bizden de ýalňyşlyk bolsa bolar. Inşallah şükür sorap duruň. Allah towfyk bersin inşallah biz ýalňyş ýerinde ýalňyşan ýerimiz bolsa ýalňyş diýip aýdarys musulman doganlar. Ismail Kary şu Simin şäherde karyçylygy bardyr dos oglan. Şoň özüne deň-gurdaň soraň Amanlahun saňa iki däne gazyn çekdirme tawugy bilen gabat toýuny beren şekilli. Hawa şoňa häketden inşallah dogrulandyr. Men bir sorag sorapdyr-da. Näme diýip özüňe ters duran ulamalara lamezhep diýip aýtýaň? Halgy zikriňe dogry däl diýip aýdanda. Diňe halgy zikriň gürrüň däl musulman dogry. Inälekem şu jozesiniň özünde ýok däne 20 däne gürrüň bar. Özleri ýazypdyrlar. Öz hüjrelerini ýazypdyrlar. Öz tagsyr bilen men gürrüňdeş-de boldum. Men habarym ýok-da diýmedi. Şeýdemi? Özi meň şägirdim ýazypdyr diýdi. Muny nä beýtýäň diýdim. Hemme zady aýdyp gaýtdym men özlerine. Diňe halgaýy zikriň gürrüň däl. Biziň halgaýy zikrimiz eger Hanefi mezhebe görä bolmasa, o-da bidgat bolýar musulman doganlar. Haýsy bir zady Hanefi mezhebe görä bolmasa, bize o ýol däl musulman doganlar. İnşallah açylyşar ýuwaş-ýuwaş. Hidaýat Allah Tagalaň elindedir. Adam elindäki zat däl ol. Bir sorag edipdirler. Ýaňky küre zemin, şu ýer eke biz şonda ýaşap gezip ýer. Aýa şi Kuranda şyň tegelekdiginiň hakynda, ki baş tegelek bolsun diýýär. Aýa şeýle bir zat gerekli. Serahatan ýani Kuranyň üstünde bijire bir tesih bolsun, bijire ýok musulman doganlar. Men bijire ýadyma düşmeýär. Wal arda we ma we ma ba'da zalika dahaha ýeriň ýaradylmasy bar, ýazylyşy bar, zat etişi bar. We kullun fi felekin ýesbehun, ýer, aý, gün şularyň hemmesi birden çarhada aýlanyp duranlygy bar. Şu zatlaryň mebnasyny malahym şony şeý diýip aýtýarlar. Ýöne ulamalar aýdypdyrlar. Ýöne Kuranda syrahatan oparym bolsun, men şu wagt şeýle musulman dogan görmedim. Musulman dogan sorag sorapdyr. Ýumurtga çakyşdyrmaklyk gumar bolýar. Ýumurtga çaşdyrýar bilýäň oglanjyklar. Ýumurtga çaşdyrypda, on biri utýar bilýäň. 100% haram. Hiç şek ýok, gumar bolýar. Hawa. Jynaza namazda ahyrda sen bana okaýylýar-da bilýäň mana. Allahumma gfir li hayyina we meýitina we şahidina okaýar. On salam berilýär. Şonda eliň göbermelimi ýa eliň bagly durmalymy? Men gören ýerim nirde gördüm diýende şo men ýadyma düşenok. Salam berjek bolsa eliňi göbermeli. Şoň gaýda düzgünşi el ol bir ýerde bagly durulýar. Ki sen şo zady bir okyjak bolsaň, okyp durkaň, okyman tükeneni soram dik durkaň näme etmeli şu zada göbermekde gerek. Hama Semiallahu limen hamide diýýäň-a. Şonda ýa başga eliň barla Rabbena lekel hamd diýmeýär. Näme etýär? Şeýle durupda bara hem Rabbena lekel hamd diýýär. Şo taýda eliň göbermekdigi men gördüm. Wallahu aglamu bissawab. Mundan bir gowy tahkyk edäýdi. Dest-bestden wagty salam der namazy jenaza. Aňyrsyna ýeter inşallah taala. Hop. Secde sehwin şeraýeti namazda hiç fark edenak. Eýni şo bir tarapa secde, başga bir tarapa salam, iki secde hemme zat jaýynda. Fakat ýene ymamyň yzynda bolanda, hop ymam ýalňyşsa secde etýärinde. Başga bir has fark etýän ýeri men ýadyma düşenak dogrusy. Dürbini medar besse bu unwany şahit istifade bolmaklygy ýa bolmaslygy bu dünýäň kanunlary bir gazawatyň ýa gazyň döwletiň öz häkisine galygdy. Tajaý ki men habaryma kömek bolýandyr ýöne ony bolman şahit kabul etýän däldir. Garardady fesh edeňde tarapa pul bermeli diýen gürrüň ýok beýle bir zat men görmedim. Meger iki awwal öz araňyzda bir gürrüň geçen bolsa o fark etýär. Abdulkadyr ahun Dagystany, Ylham ahun Dagystany Hawa, bular ýok, bular özleri şafii mezhep bular. Elbetde soňra türkmen iliň arasyna gelip, başardygyna görä hanefi mezhebi okydypdyrlar. Hanefi mezhebiň düzgünine görä oturypdyrlar. Inşallah hawa, birlikde üç günlük teşkilimiz bar. Çarşenbe gün sob mesjide girýär. Ta şenbe sob inşallah taala. Ýolumyz Halýan, Hyýabany Azadagan, Kuçeý dowam desti rast. Gelseňiz inşallah taala beter gowy bolar. Sigaryňda gürrüňki geçdi. Teswir gowy däl bolsa seň öz hakiňdendir musulman doganlar. Zyýarty gabra gideniň sünnet zat, mustahap zat, beter gowy. Şebeke-haýy hakini, kelemäni ýok biz kabul edemzok. Gynansakda olaň köpsi mezhebe paýbent däl. Mezhebe durmaýar olar. Kepderiň gürrüňi owal geçdi. Iýer içerden çyn, satardan çyn hiç bir irady ýok musulmanyň. Erki adam bir aýallygyň biri ýazypdyr-da, erkekler bir de gözlemesin diýipdir-de, bilýäňmi? Erkekler bihejap bir gözlemesin, dogry aýtýar. Biziň hem boýnumyzda biz hem gözlemeli däl. Emma gözletýän ýaman daş adam bilýäňmi? Wagty şu wagt Puşeşe surat bolup çadyr bolsa, gadym çärşewüň bolsa tarap gözlese gözesinde näme bar? Garadan başga zat görünek, gökden başga zat görünek musulman dogan. Äsl zenana ýaly oglan habardar bolmaly, biz hem habardar bolmaly musulman dogan. Aýaty Kuran elni, yzly yzly Kuranda gelipdir şu. Hop, çok boljak boldy musulman doganlarymyza baraýly. Salam aleyküm. Aleyküm selam Mufti sahip gowmy sagçylykmy? Elhamdülillah. Salamat ýörme. Elhamdülillah gurban. Jam musulman dogan, soraň aýda. Wa aleyküm selam. Hoş gelipsiňiz. Elhamdülillah. Aýda soraň. Elhamdülillah salamat. Soragym çiki Ahun aga näçe ferga bar? Küllen. Küllen. Bir şo. Hawa. Başa. Ikilenjisi şu bet etileň, şerkileň yzyndan namaz okyma näjüre? Hawa-da dykgat ediň we-de Pygamber Hudaýtagalanyň özi aýdypdyr, Ýehudylar 71 bölek boldy, Mesihiler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Hiç haýsynyň hakynda täýit etmepdir. Fakat birçe jemaat diýipdir. Haýsy jemaat ýa Resul Huda? Men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir. Biz şoňa Ähli sünnet we jemaat diýip etigadymyz bar. Dört mezhep bar hak, dört mezhep ähli sünnet we jemaat bar. Biz şuny bir hak bilýäs, şundan gaýrysyny hata bilýäs. Elbetde olara kafir ýa muşrik ýa bir zat fetwa beremzok. Hak şu dört mezhep ähli sünneti bilýäs. Galanlaryna biz olaryň alyp barýan ýoluny hata görýäs musulman doganlar. Hop. Ikilenji gürrüň Hata wede bolsa ondan dogry dä diýdigi-de ýani. Ýüzde ýüzde, 200 dogry dä hawa. Dogry däldigini gürrüň ýok. Ýöne kafir ýa muşrik ýa bir zat kafir bir zat diýilmeýär musulman dogan. Hökümi kafir ýa muşrik diýilmeýär. Hop, yzky soraň Ýok, wede ýani bed'ati diýek biz ýani bar indi bed'ati diýeýli. Bed'atileň yzynda okymak näjüre? Aýdaýyn şony hawa musulman dogan. Ol musulman doganlarymyz iki bedgata mubtala bolupdyrlar. Eger bedata emeli bolsa, Hamana şu tam meýitdir o, hulasa şu başga iki emeli bedgatlar barda. Ol jüre adamlaryň yzynda namaz okaýanyň hiç bir irady ýok. Okybermeli namazyňy. Gawsa, gawy metjide bar, salym metjide bar. Ýokmy, onda oň yzynda namaz okymak bolýar, ýöne şoň bedgatlaryna goşulmaly däl. Hiç wagtda baraky goşulmalyklyga ejaza ýok. Ondan soňam ýok. Biri bar bedgaty etigadysy bolsa nowzubilla. Hemişe pygamber hazyr-nazyr, öwlüýalar hazyr-nazyr, dadyňy eşidip dur, her ýerden çagyran sesiňi eşidip dur diýse, onda Hudaý saklasyn, ol adamlaryň ýanynda namaz okamak dogry däl. Hop, başga soraň barmy Ýok, musulman indi dogan? mysal bir nümune üçin diýen, şu wagt bir nümune. Şu wagtlam şu metjide barýaň, metjitde meselem mowlid okaýarlar. Şolaň ýanynda namaz okaýaň, şolar bed'ati diýeňizde, bed'ati şolaň ýanynda namaz Hawa. okamak onda dogry däl bolýar-da şo ýerde. Wede Mowludhany şereket etýän adamlar, edara etýän adamlaryň hemmesi bir forumda, muhtelif etigatlary bar. Biz oturyşyp görýäs, gürrüň edip görýäs, hemmesi birde. Özünden sorap gör şo zatlary. Sen şoň hakynda näme diýýäň? Öwlüýaly heniz sesiňi eşidýär diýýäňmi? Görüp dur diýýäňmi? Pygamber hazyr-nazyr diýýäňmi? Muhtelif täwiller bar, entejik täwil bilen höküm üýtgeýär musulman dogan. Her gaýsyny özüň sorap görmeli bolarsyň. Ondan soň däni, ikilenji o piwiňize bir däne neme iberdim men. Öten agşam bir tefsirdedik. Gürrüň boldy. Şo gürrüňden hem däni şony nemelere iberdim nemäňe, piwiňe. Hop. Şo tamamdyr. Hawa. Aleýkum. Boldy inşallah gör. Bolýa görüp ödedi. Hany oglum sen gowmy? Bolýa bolýa musulman dogan. Ýagşymy halyňyz? Sesim Salam barýar mı aleýkum. kepläň? Waleýkum salam. Gowdamy, Alhamdulillah. ýagşymy? Gowdy. Gowmy halyň? Gurana. Jan pälwan. Soraň bolsa aýda. Bir damyna kepläberin, ol okandyr bize görä. Ýok, sen gürrüň aýda, men ahyrraga gözleşen. Aýda. Şeýlemi? Hawa. Şi mufti ibadet diýen näme şi lugatda, istilahda? Ebareti erebisi eger ýadymyzsa, El-ibadetu ebaratyl erebisi eger ýadymyzsa, nahaýat tezelzul, özüňi nahaýat peseltmeklige lugatda şoňa diýerler. Hawa. Dogry. Adam ibadet boljak bolsa şaryg tarapdan bolmaly baýat. Baýat şaryg tarapyndan bolmaly hawa. Adam Ja. Şu doga etmeklik ybadatmy ýa? Doga başga bir zatmy? Ybadat hawa. Doga etmek Ybadat bolýan doga. Hawa. Aha. Hop. Adam şu elun bir gürrüň aýtdyň-da. Hawa. Indi meselen, Pygamber aleyhisselam elin galdyryp doga eden bolsa, galdyryp doga etmeli, galdyrman doga etmän bolsa, galdyrman doga etmeli. Etik ýerinde muhaýýer. Hop. Indi şu etmedik ýerinde muhaýýer bolsa, ybadat da. Adam şu ybadaty öz ygtyýaryň bilen hem edip başarýaňmy? Eýni özi şform bolýada. Şerigat şu wagt maňa nefil namaz okymana ejaza beripdir. Men halasam güne ýüz rekat okaýan, 200 rekat okaýan, 500 rekat okaýan. Şerigat şeýle muhaýýer edipdir. Bir zadyň gapysyny açypdyrla, halanyň diýipdirler maňa. Düşünip bilýäňmi? Nefil ybadat etmek diýen maňa ygtyýar, indi ejaza berdi, ygtyýar beripdirler. O-da ygtyýar berlen zat. Şu wagt hamana men şu öz öýümde şu taýda şerigatyň hokmy ýok maňa. Men halanym, oglan-uşagym bilen üýşüp barahym, lazymy bilmejek, men güne bäş sagat oturyp doga etjek. Geliň doga edeliň merizimiziň hakynda, ýagynyň hakynda. Munda bir irat ýok musulman. Ýa şu wagt şu wagtlam nefiliň gürrüňinde we ýeteneffelu bima şaa haýsu şaa diýip gelýärdi bilýäňmi? Hawa şeýle. Ozam şu dogaň hakynda düşünjeli gürrüň barmy diýende? Ýok-da, şony sen şoň ýoklugy muşahhas bir zat-da. Sen şu wagtda maňa şol sen şu wagt jynaza Ýok bolsa namazyň nädip gürrüňi ozam özüňden edip bolýarmy? Ýok bolmaýar-da. bolsa özüňden edip bolýarmy? Bolmaýar. Şu dogaň gürrüň nirde bar diýen ozam. Hamana şu jynaza namazyndan soňram salam beren soň eliňi galdyryp doga et diýerler. Şo tada pygamber şonuň etişine görä etmeli-dä. Şo tada şo dogry däl. Ýöne şo o dogry däl bolsa başga zatlar bardy indi Pygamber aleyhissalamyň ygtyýarynda diýip. Aw, Başga näme näme etmedik bar? ýerde? Siýew çar, siýew şiş. Hawa. Ýa şu wagtlam indi doga etmeklik ybadat bolsa diýende, ybadatda baý şaryg tarapdan bolmaly, ýa Hudaý Taala tarapdan bolmaly, ýa pygamber tarapdan bolmaly. Ozam şu Pygamber aleyhissalam doga etmedik ýerinde ygtyýaryňda eliň galdyrdy doga et ýa galdyrmady doga et. Şu nirede bar diýjek bolýanda. Men senden soraýyn. Men şo şerigat maňa nefil namaz okamakda ijaza beripdir. Şeýle dälmi? Ýok. Men ştada men ştada ama öýde şo namaz okajak. Şuny kitapdan tapyp bolarmy? Wagty maňa ygtyýar berlipdir ştada. O men halan jogatymda nefil namaz Ýok, okaýaryn. şu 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 ygtyýar nirede bar diýen. Haýsy ygtyýar nämede bar? Ýok şo doga etmeklik meselem Pygamber aleyhisselam doga etmedik ýerinde sen halan formyňda doga edibermeli diýen ýer ybarat barmy diýende. Wede ybaratlar şaýat ybarat erebi şol ýadymda ýok. Ýöne küllen tärifi bidgata gireňde bidgaty düşündirenlerinde şu üç forma diýip aýtýarlar şuny umuman. Birä şu pygamber edipdir. Şu edenini üýtgetmeli däl. Şu ybadaty edipdir, şo zady aýratyn bir zat etmäpdir, şo zady etmeli däl. Galan wagtly azat wagtyň öz ygtyýaryň diýip şol şu kitaplarda şu gürrüň gelýär. Hamana sen şo nefil namaz aýtga baraňda pygamber sen aýt namaz okypdyr. Nefil namaz okymapdyr-da. Şuny okymmaly däden. Ýa şoň jynaza namazyň gürrüňi. Şu çarçuw gaýdy şo kitaplarda aýtýarlar. Muhtelef kitaplarda bidgatyň hakynda şony şu şol taksim edipdirler. Ýöne şu wagtlam bid'at boljak bolsa, meselem, bärde bir fikyh gürrüň diýende, eme gelip doga etmek ybadatyň gürrüň diýende, osam şoň şoň gürrüňi bilen osam bire salyp bolýamy şony? Men şony aýdýan-da saňa. Men ta kitaplarda ki men mutala etdim, şo bu-da şol gaýda küllik girýär. Şony şo tugrusynda şo kitaplary taksim edipdirler. Şoň ters zat bolmasa şoňa hiç zat diýmeýär. Hamana şo Reddül Muhtarda gelýär-de. Reddül Muhtarda gelýär, bidgata tärif edilende näme diýip tärif etýär? Mä uhdise ala hilafil hakkil muntaka an Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Ol bir zat eken, Pygamber aleyhissalam tertibine ters bir zat edilse diýýär. Mä uhdise bir zat döredilipdir, ala hilafil hakkil muntaka an Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Pygamber aleyhissalam öz getiren düzgünine ters bir zat etse diýýär. Hop men şo öýümde şo oturyp doga etjek. Aý şu pygamberiň getiren düzgünine ters. Ters däl-de näme? Bu muşakkas bir zat. Sen walahim muňa bir jüdägene bir ybarat fykyh tapsaň ki beter gawy. Ýöne şu çarçuw düzgünine sen hala wagtyň doga etýärsiň. Munda bir sen maşyn maşynyň gelip hemme şo doga etjek-de. Şu maşynyň sen doga etmekde men ybarat fykyh gerek bolarmy maňa? Men doga edesim bolýar-da şada. Aý maşynyň gelip doga etmekdigim şerigatymyza tersmi? Sen bir ahun tap şoňa ters diýsin. Biz oňa maňa doga etýän sen aýtýan diýip. Ýo men ahulla bilen işim ýok ine şu wagt soalym şu wagt bir ybadat boljak bolsa bir nasy şer'i bolmaly diýeda. Ýadyňa-de, eger seň aýtýan zadyň boljak bolsa şeş şeýle kitap ýazmagy bolar oňa. Sen Pygamber Hudaýyň öz düzgünine görä, şerigatyň düzgünine görä, Hanefi mezhebiň düzgünine görä bir çarçuw gurlupdyr. Şu çarçuwa ters gelmedik ýerde o taýdan nas gerek ýa musulman dogan. Men maşynyň elinde doga etjek. O men gidip kitap gözläýin, şu maşynyň elinde men doga edeýinmi etmäýinmi? Aga jan, bedgaty tärif edipdirler, pygamberiň düzgünine bir ters bir zat döredilse diýipdir. O a pygamber aýagsyz do, aýagyna münen da jan. Indi şu wagt pygamberiň awa eden ýerinde elin galdyryp doga eden bolsa elin galdyryp doga etmeli. Awa galdyrmadyk ýerine galdyrmaly däl. Indi şu galdyrmadyk ýeri indi şo ýerde indi nefi edipdirmi ýa nehi edipdirmi näme şoň fark etýän biri biri bilen. Meselem şu wagtlam Pygamber aleýhissalam iýip içenden soňram elin galdyrmapdyr doga edende. Indi şu wagtlam şu nefi bolýamy ýa nehi bolýamy? Pygamberimiz bir zatdan nehi edipdir. O tada o bilmeýär bir türkmen ilinde geljekde syfraň başynda dört-bäş doga edjegini. Eger pygamberimiz şo wagtda bilen bolsady, şoňa bir ylmy berlen bolsady ki, türkmen milleti bar ahim namazdan soňra dört-bäş däne doga etjek, jynazdan soňra iki-üç däne doga etjek, çaýyň başynda üç däne doga etjek bolsa, o şo wagt aýdardy, bilýäňmi? O jüre bolsa bar ahim onda ýekan-ýekan pygamberiň kebine tapmak bolsa, pygamberiň nehy eden zady bar. Näme diýipdir? Men amile amelen, leýse aleýhi emruna fehuwe reddun. Haýsy bir adam ybadat, sogap manada bir işi etse, ki biziň dessurymyz şoňa ýok, Fehuve reddun, merdud şo diýipdir. Men ahdese fi emrina hada. Jan, Mufti sahib. Jan. Men ahdese fi emrina hada ma leysa min fehuve reddun. Indi şu wagtlam fehuve reddun diýeni eý merdudun diýip gelýärdi sa aýada. Hawa şeýle gelýär. Indi merdud bir zat bir zat merdud boljakda bolsa menhi bolmaly bolýar. Menhi gelýär başlady gödüň öde. Hode şu hadisiň özi menhi. Peygamber aleyhisselam Pygamber aleyhisselam iýip içenden soňram elin galdyrmapdyr diýýär. Indi şu wagtlam şeýde menhim ýa merdud menhim ýa menfim şeýde. Menhi näme menhi bilýäňmi? Şi pygambaryň sünnetine ters etmesizlik hemme ýerde nehy edilen zat. Ve ma atakumur rasulu fehuzuh Kuranda ijazat ber. Ijazat ber kemine. Kuranda gelýär. Ve ma atakumur rasulu fehuzuh. Pygamber size her näme din diýip öwreden bolsa şony tutuň. Ve ma nehakum anhu fentehu. Nämeden nehy eden bolsa, gaçyň. Näme nehy etdir pygamberimiz? Nehy eden zady, men Muhammed Mustafa aleyhisselamyň sünnetine ters etmäň diýipdir. Howam aga, sen özüň aýt, indi men senden sorajak. Pygamberimiz suraň başyna elini galdyrypdyrmy, galdyrmapdyrmy? Galdyrmapdyr. Ha, galdyrmadyk bolsa, biz galdyrsak, şoň sünnetine ters bolýarmy ýa bolmaýar? Hop, ýaňy aýtdyň-da sen, Pygamber aleyhisselamyň etmedik ýerinde muhaýýer diýdiň. Ejaza ber, o-da edipdir-da, bir iş edipdir, kökedipdir emeli. Sen şoňa ters gidip duň, halal sünnet diýmejek bolýaň. Ýok, men o-da men... Oja bolsa bir zat edeli. Sen, men senden soraýan. Pygamberimiz iki rekat esnek sünnet okypdyr, iki rekat parz okypdyr. Üç rekat okyma diýen ýeri barmy? Dört rekat okyma diýen ýeri barmy? Wada, mufti sahyp, men beter aňryk garýaň-da. Ýok, garama. Wada men senden bir sorag sorýan. Wada, olaň, olaň gür, olaň gürrüňinde nas gelipdir, dogrymy? Hop, muň da akyly nas bar-da. Muň da akyly nas bar. Pygamber şeýdip, pygamberimiz, pygamberimiz şeýdip doga edipdir diýýär-de. Elin galdyrmapdyr diýip nas bar. Hawa. Wada, elin galdyrmapdyr şi, meselem, la turfa'u gelýär-de. Dogry dälmi? Ýa lem ýerfa diýip gelýär. Dogry Her dälmi? bir suratynda wede, her bir suratynda şu tada Ýok, ýaň öz, indi özüň kabul etdiň ha wede, ýaň özüň kabul etdiň elin Ýok, wede galdyrmapdyr men diýip. bi Ýok, bu zatlaryň üstünde meň gürrüňim ýok ki. Gürrüň ýok Meselem, bolsa elin seň galdyryp da seň edip Ýok, duran wede men işiň seň edip duran işiň halap sünnet ştat. Pygambaryň sünnetine tersi. Ýok, Onda näme? Ejaza wada jynaza namazda, jynaza namazdan soňram Pygambarymyz aý elin galdyrma diýip diýip diýipdirmi? Sen aýt maňa. Diýipdirmi? Wada, biz nas gelen ýerler gürrüň etmäli mufti. Ýok, bäri wada. Mufti Bä nas, wada, nas bärde. Ejaza wada jynaza namazdan soňram elin galdyryp doga etmeli diýen gürrüň çünki soňram döräpdir nas bar. Pygambardan nas ýok ki beýle. Pygamber sende nas ýok. Pygamber jynaza jynaza namaz okypdyr, köke edipdir. Soňram, soňram, soňram ummatyň içinde jynaza namazdan soň doga okaýarlar gelipdir. Şonda nas şonda gelipdir, o-da fukahalaryň nasy. Pygamberden nas ýok. Jynaza namazdan soň doga etmäň diýip. Ýok, özi indi şu wagt fukahalaryň aýdan kepleri indi. Şu wagtlam nahardan soňram ýa şamdan soňram iýip-içenden soňram eliň galdyrmaly-dä diýip fukahalardan gürrüň barmy? Serahatan bar. Ýa Saýada-da bar, bar okyp gör. Ýok, bilýän, Saýa bilen Saýa bilen Meşkatda gelýär-dä, dogry dämi saňa aýtjagym? Men senden bir zat sorajak bolýan. Ýa men Ejaza wada sen gürrüň başa äkitme diýýäň, beýle şeýle gaçýaň. Men senden soraýan. Ýok, Men wada ertir Ejaza wada wada men men gür wada Mufti sahib bir läse meň gürrüňim o nas gelen ýerler bilen işim ýok. Meň gürrüňim Ýok, men nirede? senden Şunýana nas nas ýok fokahalaň ýerden gürrüň sorajak. Bäri men senden nas ýok ýerde aýtjak bolýan. Men ertinem iki dört rekat sünnet okajak, dört rekat parz. Şuň mukabylynda etme diýip nas gelipdirmi? Iki rekat okymaly diýýär. Iki rekat Ondan ýok, men garşy dört edafe okajak bolýa. etmek Iki rekat okymaly diýipdir dämi? Men dört rekat okajak. Dört rekat okymaly diýip nas gelipdirmi? Şerigata ezaf etmeklik dogry däl diýip gelipdir oňa. Haýyl hop, şerigata ezaf etmek dogry däl bolsa, sen-de suraň başynda pygamber ybadat şeklinde elin galdyrman doga etdir dämi? Sen-de artdyrypdyň daşlarda pygamberyňka. Näme park etdi Ozam sen el O tada-da, ejaza bolsa, o tada-da nehi ýok, zahyren bu tada-da nehi ýok. Ikisi-de des-deň-da, hiç bir park edenok arada. Sen maňa elun diýdiň, eliň galdyran ýerine galdyrmaly, galdyrmadyk ýerine galdyrmaly dä. Henize şony Mokasam aýtýan. hiç zat bolmadyk ýerde-de muhaýýer diýdiň da. Indi Şu şu wagtda şony eliň aýtýan. galdyrmadyk ýer Göze. Eliň galdyran ýerine galdyrmaly, mundan gürrüňimiz ýok. Hop. Dogrymy? Eliň Hop. galdyrmadyk ýerine galdyrmaly dä. Hop. Hiç zat etmedik ýerine muhaýýer. Şu iki däne ahyrky bir-biri bilen näme fargy bar? Farky şy, sen pygamberiň etmedik zadyny bir artdyrýarsyň-da. Bu zady et. Etme diýmäpdir ki diýip artdyrýarsyň. Eý, şporm bolýar o-da. Pygamber iki rekat sünnet, iki rekat parz okypdyr ertir namazy. Sen barakany oka pygamber dört rekat okyma diýmäpdir. Men dört okyjakda. Sen şeý diýdigiň bolýar. Eýne ştada hiç fark edenak arada. Wede, sen ýene nasa bardyň, Hajy ahun. Musulman dogan wede bagyşla. Garagözüm, men saňa düşündirip bilmeýän, haýyş etýän. Bähsiň bolsa ptaha bäh Ýok, jaýda. wede. Yjaza berin wede, bäs et dany. Şu Bu ussatlaň dogry bilen bäh gel. jaýda. Bu bäh jaýda diýdim. Men saňa düşündirjek bolýan bir zady. Ussatçykdan bilen gel. Ýok, wede men kabul et, men kabul etmeýän diýemok kim bu Ýok, gürrüňleri. däl, Meselem wede. men Sen maňa elim aýdýan galdyryp kemi goýan wede. bir kepi men Hawa. saňa 12 tarap aýtdym şu wagt. Men saňa düşündirip bilemok-da, men näme edeýin. Eger bagan ussatlaň iki gapdalynda oty getirir, gürrüň edeýin-le. Näce maslahat? Wede şi Hajy ahun ostatlara barmasaň şu oýzik boýzik neme etýäň derrew çykan oýzik neme etmedi anny. Ýok, Wede göni men wede men, özümiz men näme akyl edeýin bal wede? akyl Ejaz wede, ýani ine sen şu bäş wagt wede men sen maňa diýjek bolýaň başga ýerden hat alýaň ýok özüň onjura däde özüň bilip duň mydam daýrekde zatda özümiz kepleşip otyr. Bäriň wede wede, Onjura dä 500 diýen nefer, 500 nefer ogly şo gözläp durlar. Men saňa bir zady bäş tarapa aýtdym adajygyndan. Men saňa düşündirip bilemok-da men näme Ýok diýip. Men men saňa dogry Hop delil indi aýtdym. ahyr Aha, dogry. Men näme Ýöne diýdim? şu wagtlam ýene Ýa, tamam. Indi şu bir gürrüň bardy indi şeýde. Ja. Indi Pygamber aleyhisselam etmäpdir. Indi biz etsek elimiz galdyryp doga etýär hamana. Hop. Şu eden işimiz bid'et bolýarmy? Set derset. Hop, Set bid'etiň derset. hukmy näme? Men bir men bid'ete murtekep bolsam, harama murtekep boldugym bolýarmy? Set derset şeýle. Ýok, indi şu wagtlar men nahar, nahardan soram, şamdan soram elim galdyryp doga etsem, harama murtekep boldugym bolýarmy? Hawa, şeýle bolýar. Bir zat Hawa, musulman. haram boljak bolsa, şerti näme? Şerti şu ulamalaryň hukmy-da, bedgata haram diýipdirler, sen-de bedgat etdiň, muňa-da haram diýeli. Ýagny Hajy ahun şoňa motmänmiň haramlygyna? Bedgatyň haramlygyna hiç bir şek ýokdur. Ýok, şu wagt elim men nah Ýok, özi şu wagtlam sen serahaten ýa haram diý, ýa haram däl diý. Meselem, şu wagt men nahardan sorap elim nahardan sorap elim galdyryp, nahardan sorap elim galdyryp doga etýän, şu harammy, haram dälmi? Bir zady öwrüläp soramadan menzuryň näme? Men ýaňy aýtdym şuny. Ýok, men Şu öwrüläp soraýaň menzuryň näme sen? Şu bir zady ýaňy adam ýa men saňa aýtdym. Aga şeýle bedgatçy diýdim, haram diýdim. Ýamaşjadan şu soramadan menzuryň näme sen? Ýaňy-da, ýaňky bäsde-de sen bir zady oňkisirap maňa aýtdyrdyň-da. Näme menzuryň bar? Ýöne bihud wagt alýaň gep gurbanyň bolup. Näme menzuryň bar şunda? Ýok, hop, indi Bihud özi men eneme adam, haramlygy eneme adam gözläp dur. Men saňa adam ýaly şu bedgat, şu haram diýip aýtdym. Şuny öwrüläp soramakdan menzuryň näme? Şu wagt bir zat haram bol, bir zat haram. Şu musulman doganlar bir öwrenjek bolýar halal haramdan. Aga bähsiň bar dämi? Gel la hususy dürbinle guraýly ussatlardan alla gel. Näme näme belli değil la gurban. Şu sadasy bähsiň jaýymyş. Şu bähsiň jaýymyş da. Şu şu kelatyň özi öde gijäň bir wagtynda öde şu porsiş paçok gar onuň deli. Ol günde birini aýtdym aga. Şu Henefiden jaýy bähsiň jaýda. Bähsiň barmy? Gel la gurban hususy otur şeýle. Hem oturyp bir çaý içip Bu bu bäs eder oturyp. Sen Sen Hajagyň kümmet tarapa gelýäňmi? Men ýaňy hepdede kümmet dedim men. Şu oturanda kümmetçi, men häzir şindi kümmete barýardym. Inşallah habarlaşarys onda. Bir oturşarys. Gözüňe haýyş etýän öde, ştak bähse gelmäň. Sorag jogap jaý, sorag sora. Bilýänimi Ýok, aýdan. mende so mende Bilmeýän soal Ýok, diýende, soal näde sen? ýöne Sen meselem sen öde soal bolsa sen sorag sorýaň, men sen evde bilýänimi aýtýan, hä şeýlemi ahun aga hoş. Mana şu mana mana bir salam. Ýöne Sen gel şu bäs wagtdan edýäň. bir gelýän i- Bir Ýok, zady gelýän oňsa iratla bar da. Gözüňe döni, iradyň bolsa gel çaýyň başyna. Tazyň jaýy däl gözüňe döni. Hop, sen ejada Hop, gardaş. bolýa çaýyň başynda. Tamam, boljak. Salam aleyküm. Mama Resuljan gowmyň? Tamam, Mufti sahip tüweleme Iş gyz. Salam olsun. Allah sana kabul etsin. Doganymyz bir zat diýdi. Onda oglanlaň şu oglan şu doganymyz bir zat diýdi. Onda oglanlaň fikirini bir zat ýetýär şu ortada. Şi Resulullaň el galdyran ýerde bar, galdyrmadyk ýerde bar, dogry dälmi? Hawa. Hop, eger o tada galdyrmaly bolsa, Resulullah şony öň galdyrypdyr, täze tapylan zada däl. O tada-da galdyrardy. Bir delili bar şony etmedigine. Şuň özi bir hutjet, tamam boldy. Mujtehidin eger şuňa galdyrmaly bolsa 1400 ýyl bäri oty şolaň akyl aşylardan gawy işleýär. Mujtehidin galdyrmaly diýerdi. Hiç ýerde gelmedik zat. Meselen ol salawatyň gürrüňde sallu aleýhi diýip getirýärler, eşidäňmi? Sallu gelipdir diýip Kuranda mutlak diýip getirýärler. Azanyň yzynda azanyň öňünden şu mutlak bolansoň aýdanyň mene irady ýok diýýär. Musulman doganym, Mutlak ybadaty beduni delil sen gelip mugaýýet edip otyň otak. Şoň özi bir ulakan bedgat. Bu bäşler ha ussat bir bilimi barda aklany men ýetip goý. Men gürrüňiň başyna bir dakika girdim. Jan sen soraň aýdaň. Internetiň gawy däl ýöne. Internetiň gawy däl. Seni men huruç suraýyn. Ýo, gözem biri ýaňy gelip senden sual sorapdyr bilýäňmi? Hawa. Gawum şumat. Ol sual sorap, sen hälgi zikriňi ýa Nakşbendiýäni red etýärler. Tesewwufy red etýärlere sen gumrah diýýäň diýipdir. Dogry dälmi? Ştada bir sual maňa piş geldi. Kad efleha men zekkaha diýip Kuranda delil gelip du teskiýäň farzlygyna. Bula-da degigan şony inkar edip dur. Şuňa näme hokum bar? Hop ýok, ony bula oňa inkar ýa bula oňa inkar eden akbar ahy. Bula tertibi inkar etýärler bilýäň. Şu tertip dogry däl diýjek bolýarlar da. Göze tertibiň gürrüňde, hop şu teskiýe üçin näme etmeli? Göze bir gürrüň bar ýene de ussa. Şony bula aňlamaýarlar bilýäň. Bid'atun lid-din we bid'atun fid-dini aňlanaklar. Bu teskiýe bilen inkarlary ýok. Başga bir gürrüň-de tapylýar-da, Maturidiýe bilen kül tesewwufda geçenler gümrah geçipdirle diýýär, bilýäňmi? Hawa. Şu ortada bir agşam bir bäs boldy, şu bir ejip gürrüňdi. Meselen, şumat biz berresi etdik. Seljugyýandan bäri Melek şa Alyp Arsalan, hatda Muhammedi Fatih hemmesi sofulyk bilen gelipdirle orta. Hatda hyrka geýipdi, hatda Gyýaseddin Keýkawus Hyrka geýipdir. Şu ortada bir gürrüň bar. Şuly indi külleň gümrah saýyp otyrlar-da şuny. Indi biziň gürrüňimiz-de şol Muhammedi Fatihiň barasynda bar hadisi ki Kostenteniýäň fethi behterin emiriň elinde diýip bir hadis bar. Bular-da oňa gümrah diýerler. We Salaheddin Eýubi ki Godsy feth edipdir. Ahyr bir gözlesek newede heşt dersek sofulaň emel şu işleri ki jihadyň içinde enjam tapypdyr. Hemmesi red etýärler şuň. Ýaryp gürrüň şu taýda şol hedisiň inkary hesap bolmaýamy şo? Sen şol gomrah diýip goýaýynda. Bolýar. Ýoldan çykypdyrlar näme edeli. A towhidi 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 men diýip ol öňde bir bar ahim türkmen arada bir däne häki bar da miman sylama barmyş gadym zamanda. Miman gitjek bolanda şoň aýagyndan galdyrakanam ata mindirýärlermiş. Öýüň eýesi götükmeden gyşaryp ýatan miman gaýtjak bolanda ogul bar mimany ata mindir diýipdir da, o-da ýok öýüniň biri bolman kän ugry ýok. Onam şonda miman aýagyny beren şo galdyrypdyr. Aňry geçirip goýberipdir diýýär. Gürhüläp düşüpdir. Hem soňram gelende ogul nätdiň? Mindirdiňmi diýende däde aňrysyna geçirdim diýipdir diýýär. Bulam-da gürrüň şo, towhid, towhid, towhid diýip bar gynansak-da, küllen henefi mezhebiň, dört mezhebiň bar tertibinden çykyp gitipdirler gynansak. Aňry geçiripdirler bilýäňmi? Jalypdyr. Mufti sahyp şu Muteziliýe döräni bäri, bilýäňmi? Muteziliýe, Ymam Heseni Besriň zamanyndan döräni bäri şu Maturidiýe bilen Eş'eri şolaň öňünde durup, şu yslamyň bar akyda we bar ähkam fykhyny hebs edipdirler. Indi 1400 ýyl soňra, göze, 1400 ýyl pygamberden soňra şu bela mujahedetli bolupdyr, şu bela işle bolupdyr, şu bela munazerele bolupdyr. Şula nezire bir oturan ýerinde şu bela mujahet, şu bela akyda bilen öňünde durup ähli sünnet saklan adamlaryň hemmesini gümrah saýaly bir ejip zatda. Hop, tökedäýli salamat bol. Bir ýerde aýtsaň, hulasa nesip ekende bolýar. Saňa ýazan başga soragyň barmy? Bir sorag şokdy-da şo tada. Meselen şumat gelip biz biriniň akydesinde gümrah diýsek şoň wesfinde-de, bileň? Birin bir guruhdan bir akydesi gümrah diýäkde, meselen Muhammedi Fatih. Sofy diýip şumat gümrah saýarlar-da kulli sufiýen. Indi şuň wesfinde ýa Salaheddin Eýubi Sofyň wesfinde hadys bar. Şular etme eden iş üçin ýeni sahabalar gelipdirler Gostentiniýede uruşmana şu hadisiň içindäki şahsa şamyl boljak bolup. Indi şu ortada şu inkar şu hadis gürrüň şuny biljek bolýardy. Boldy inşallah. Allah ýaranyň bolsun. Gaty bir hata Şuny bir jogap berseň mufti. Şol hadisi inkar etsek bolýar. Hawa, serahatan şu hadisiň içindäki bar gowulygy inkar etmeklik-da. Öz nowunda bir ulukan gomrahy şu. Ýöne biz olara kafir ýa bir bir muşrik ýa bir zat diýip edende, ýöne tutunyp barýan ýollary gynansak-da gomrahy ýöne. Soňumyzda Allah Taala iman etsin. Boldy Mufti sahip sag bol, gaýrat et, Allah kuwwat bersin. Boldy gözüňe döneýin. Bolýa bagyşla boly. Ulan doglum bagyşla hulasa käse gelýä. Hawa şu suratynda Alahym hak etýärler bilýäň. Kör adamyň imamat etmekligi. Mutmeinne bilemak. Hawa. Hawa. Ejada bar. Eger Alahym bir daşyna habardar bolunýan zat etýän bolsa, ejada bar hawa. Hawa, bidgatun fiddin we liddin şu Hasene bilen Seýýäň gürrüňi. Näporum düşüneýle tarapymyz Wehhabi diýipdir. Inşallah şu Aga Mehdiň jawabiýesinde öwlakde ýekan-ýekan men size sanap bereýin. Şu Wehhabilerde näme-näme barlygyny. Hop. Hawa, jogap almana howlukmaň, käbir başym şuluk bolýar, hasa da diýiberdim diýip-de jogap bereňok diýipdir. Başym beter şuluk bolýar. Hawa, towhidi men diýip zahyren Henefi diýerler ki, ýöne Henefini kabul edenakda ýöne külli suratynda. Dili bilen aýtýarlar ki, Ştada Türkmenistan hatynda bir zat gelipdir, bir göräýli, Esselamu aleýkum diýipdir. Hawa. Siz her gezek Kurandan aýat okan. Hä, berekella. Sorag sorapdyr musulman dogan. Gowy sorag sorapdyr. Aýat okaýaň diýýär-de, gürrüňiň arasynda aýat okaýaň diýýär. Onsoň şonda näme bismillah diýmeýäň ýa auzubilla diýmeýäň diýip. Musulman dogan dykgat ediň o-da sünnete mutabyk Resul aleýhissalam sahabalar zatlar-da gürrüň berenlerinde aýat okaýanlarynda auzubilla bismillah diýmäpdirler. Şol bir kyraat däl. Muňa estişhat diýilýär. Aýtýan kepiňe şon delil tutulýar-da. Bu kyraaty Kuran däl ki, auzubilla bismillah diýmeklik gerek bolar ýaly. Sünnete mutabykda sahabalar zatlarda gürrüň berenlerinde aýaty Kuran okaýanlarynda Estaizu billah, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim gürrüň berende diýmäpdirler musulman doganlar. Men şo forma düşündim şo gürrüňi. Hop. Näme narahat bolýaň bir zat bolsa ussatdan getir diýip aýtýan diýýär. Babajan men 25 dagy aýdyp durun dagy. Düşünen akda men näme diýen ahyry. Alan ak metlebi. Ahyr sen gaharlanma bolýaň narahat bolýaň da näme sen. Bu millet palança nefer şu suratynda bar ahym internet goýupdyrlar ki şu suratynda bar ahym gelip bir sorag jogap etsinler. Aga ýarym sagat gelip bäs edip otyr. Barha-da aýdyldy aga şu zat bäsiň jaýy däl. Şu zat sorag jogabyň jaýy. Her kim bolsa narahat bolarda. Bir zady öwürläp-öwürläp adama aýtdyrýar, Alla bilýär, nämäň yzynda men bilemak dogrusy. Hop, bir görelim musulman doganym satyşyp bilýärlermi? Iki sagadymyz-da dolup bardy tagryban. Ýa Allah. Salam aleýkum. Wa aleýkumessalam we rahmetullah. Sagmy otyrsyň? Hajahuň samat barmylar kuwwat. Alhamdulillah. Salamat bol. Gowmy öz halyň? Gurunçylyk gowdam. Jam musulman dogan. Gowy alhamdulillah. Hajahun şi bir sorag bar. Ol gelin ýa ol bir zenanlar ike onwana perestari ýa nezafetçi bolup ýerle kireýne biriniň öýüni süwürýärle, nezafet edip berýärle, ondan bir hakjagaz alýarlar. Hop. Ýa o bir hemsaýa ike, hemsaýasy ba bir garry zenana, garry adam, bulaň iýmitini, içmesini tämin edip berýär, kömekçilim etýärler. Hom arasynda Hop. şul adamla mejbur bolýarlar ki, şo ikisini-de suwa düşürýärler. Derhal ike mährem-de dä. Şo, meselem, garry zenanany ýa garry adamy suwa düşürýärler, ogul-gyzlary ýok, ýene birem ogul-gyzlar inden ak. Hop, namährem özleri-de, o hem şula din taýdan bir belki kerahiýeti barmy şulara ýa aýby ýokmy? We Şony etseler, we de etseler. Bir siri garry zenana, ýaşuly adam eken ýaşulyga gelipdir, ýetmişe barypdyr. O mesaili şehwet o zatda galypdyr. Ýöribilse, oturdan turanda oturybilse razy, olarda bu mesele ýok. Salamlaşanda aýby ýok, elleşende aýby ýok, özüne mutmaýyn bolsa bar ahym. Bu zatda muşkil ýok o taýdan. Rahat bolsunlar. O jawan bolsa muşkili bar. Oham Hajy ahun arasynda şu internetimizde zeýif gat bolsada bir mowa. Onanda Hawaça. e, şu wagt pygambaryň aýdany e, bir başga bir kafirlara, kafir kitabyla we zatla bar hop. Şoňa indi Hawa. meňzemäň diýipdir diýeňde, dogry dälmi? Dogrudyr. Indi şo meňzemäň näme hetdi meselen? Hetdi Her bir hududy zatda barmy bolup ýa başardy. küllen es Eslen eslen külleni meňzemellämi şolara? Meňzeş bolmalylämi? Özi meňzemelläli kamana. Şo ýehudiler sakgal goýýarlar. Ony uly sakgal goýýar diýip biz goýman durmaly däl. Şo bir sydatlar bar şerigat boýunça bize buýrulypdyr. O zatlarda siz ahyr olar meňzeş bolaýly bolmaýly. Baý pygamberimiziň hudy şerigatyny diýenini etmeli. Bir sydatlar pygamber şony nehy edipdir. Hamana ýaňky ol Mäherremde arada tutýarlar ahym, dokuz bilen ony, ýa on we on biri. Şol ýehudiler diňe bir gün tutýarlarmyş. Ummaty Muhammet aleyhissalatu vesselam şonda näme etmeli? Ýa dokuzy on tutmaly, ýa ony on biri. Şon ýalak zatlar ki pygamber şoň barada hem özi aýdypdyr. Şon ýalak zatlarda meňzeş bolmaly däl. Ýa bärde şu ataman labasda, musulmançylykda giň geýmeli. Erkek-de giň geýmeli, zenan-da giň geýmeli. Bedeni belli bolmaly däl. Indi sen näform geýseň geý, hatmin bir palança diýen şekilde ýok. Her gowmuň öz häkisine görä giň geýmeklik şo. Şo suratynda bar kafirler daraň diýlen geýýärda. Şon ýalak ýagdaýlar bar. Şolara meňzeş bolmaly däl. O şoňa meňzeş Ýok başga indi ki men Hajy ahun. Jan. Bagyşla. Jan. Indi men suallam bar ana arasynda bir towzihat gerekgäde ýöne derhetde bele ýa haýyr aýtda goýberde o taýyny hem aýdaýyn. Ohem maňa aýtjak bolýanym indi şu biz indi mesihile ýa ýehudile indi ýaňky ol molla oglan geldi ki biraz sorady elin galdyryp doga etmeli etmelidiginde Indi şola nahar iýip, şam iýip zat edenden soňram elini galdyrmany doga etýärler, amin, amin etýärler. Menem gözüm bilen gördüm. Hristianlar bar-da şo işläp duran ýerimizde, Harepdekä, şonda görerdim. Dogry. Oňam Dogry. indi şonda biz şolara meňzemejek bolup, indi elimizi galdyrsak, aýyby bar. Ýok. Öze bir zat eke pygamberimiziň şerigat boýunça bir dessur bolsa, ta kyýamata çenlim şu dessur üýtgemeýär. O birine meňzeş bolmak bolsun, Bolmasa bolmaz. Şo sakgal-da şeýle. Şo ýehudiler sakgal goýýarlar bilýäň. Olara meňzeş durmaly diýip, syrmaly diýen gürrüň ýok. Şo näme diýip, bu taýda şerigatda dessur bar. Dessur bar ýerde meňzeşlik bolsa bolsun, bolmasa bolmasyn. Biz şerigatymyza amal etýäs. Emma sizde beder bar. Öwde Valentine bar. Jeşn tewellüt bar. Peder, ruze peder bar, mader bar. Şu zatlar yslamda ýok zat. Şol muhabbeti am edipdir Hudaý bilen pygamber. Ýyl boýunça yslama muhabbet etmeli diýipdir. Bu zada gün bellemäpdir. Şuda şolaň resimleri. Şularda meňzeş bolmaly däldir şolar. Boldy boldy Hajy ahun düşündim. Oham indi bir adam arak içýä mes bolýa dargaýa mes mes adam tanymaýa özüni. Oham şol adamyň ini haram bolýamy bolmaýamy? Derhetde bolýa ýa bolmaýa aýtsaňyz. Towziýat gerekdi. Ýok. Mes bolýany ýadyma düşenak. Ýok. Mes halatda Dählet pozulýarlygy, dählet pozulýarlygy gaty. Ýöne mes ýok. O ýadyma düşmeýär, mes bolmaýar. Indi bir adam Ýadyma düşmeýär. Garfa binendelede bilýändir. Bir adam mes bolanda wört weýran bolýar. Aslan üst başyny agda bir bolar ýaly, bolar, bolar ýaly şol adam görseň dälim ha diýeňde. Bilýän aýtýan. Düşýän aýtýan. Indi şu şu wagt indi aýdym dogry däl diýilýär-de, dogry dälmi? Hawa. Aýdym, aýdym eşitmek o aýtmak hop. Indi şu birentek aýdymlar bar türkmen arada Magtymguly şanyň aýdan sözlerini aýtýarlar. Sesini awadallar. Hawa. Hawa. Gyjak bilen ýa dutar bilen aýtýarlar. Oham indi şo aýdym näce? Halk aýdym diýilýär. Şol aýdymlary gyjak dutarsyz aýtmaly. Şol aýdymlary awadan ses bilen gyjak dutarsyz aýtmaly. Tertibi şol. Flut Flut ýa tüýtük bilen näme? Ýok bolmaýar, ola dogry däl. Sadaja owadan ses bilen goşgy okyldy. Şu atamany Belujistanda owadalap sur, owadan Belujistanda owadalap surud okaýarlar ahy, farsi dilde. Şol ýaly owadanlap okysynlar türkmenlerde. Hawa. Boldy. Boldy. Oha maha indi indi aýendenegeri kainat zada dogry däl diýdim da, dogry dälmi? Hawa. Hop. Indi aýendenegeri Dogry dä. Hop, indi şu wagt Magtymguly şanyň kitabyny gözläňde, galpa zatlary şo şo zamanda aýdypdyr ki, türkmen il şu güne barjak, şu güne ýetjek. Hatda aýdypdyr ki, tamdyr iti biz şu wagt daşarda bişirýäs, öýüň böwrüne geljegini aýdypdyr. Hatda şon bir kyýamat ýakynlaýan ýakynlan suratynda şeý çözjek diýip aýdypdyr. Demirleň gögüň uçjaklygyny aýdypdyr. O o näzire bolýar indi? Ol adamlaň ozrak Bi aýdany. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň aýdanlary ýa Kurandan, ýa hadysdan, ýa şoňa meşhur geçenki ummatlaň marahym ylmynyň üstünden marah şu pygamberliň üstünden gelipdir. O şolaň üstünden aýtýar. Özünden aýdan zady ýok. O birde bir zat diýýär ahym, bolsa gerekdir diýýär-da. Ýöne şoň dişinde, huşunda bir zady kökelipdir. Şeýle bolsa gerekdir diýýär. Hetmi şeýle bolar-da diýmäpdir. Köp aýtýan zady Kurandan, hadys. Hawa-da, köp aýtýanlar Kurana görä, hadysa görä, şol pygamberimiz şeýle boljak, şeýle boljak, şeýle boljak diýipdir-da. Hatda şu türkleriň-de hakynda hadysda gürrüň bar. Ýäjüjiň hakynda, Mäjüjiň hakynda. Şo zatlar şeýle boljakdygyna olar şu hadyslara görä aýdypdyr. Haýsy bir zatda öz dişinde, huşunda kökeden bolsa-da, o-da şeýle bolsa gerekdir diýip aýtýar-da. Şol asyl bolýan aňy Kuran hadysdan, hawa. Hadaty elhamyýeti bolup başarýar. Berekella. Şo suratynda bar, şoň irady ýok. Ýani şol ol ylmy şol Kurandan, hadysdan alypdyr şoň hakynda. Boldy Hajy ahun. Oha indi şu wagt nauzu billa menä göremde özüm dogrusy oturyp bir ýani elimden ne zat gelenok-a oturyp bir ýöne agladym. Bir zatlary bar-ha oglanlar görüpdir edipdirler ki bir jadugerler bar ýa bir doga berýärler bar tarap kellesinde ak börük bar aňyrda bir otagynyň içinde işim ýok bir Haý zady özüň damagyny salam men çalypdyr işim onda bar bir özüň salam. Kuranyň üstüne guýupdyr ýa Kurany ýyrtyk ýyrtyk edipdir bilýäňmi sözrek etýän jadugerleri ahy näme etmeli ahy mun bu tarapdan-da millet muňa o kellesi börükli gawy sopy adam diýip barýarlar mun doga alýarlar zat etýärler ýa şoňa görä indi haýyr doga etdirip oturan nagda ba ba şekilde Aňsatjak oňa muny. şol Muny adamlary beter aňsat etmeklik. Eger el-ele berseňiz, obaňyzy üýşüň, ahulla, şuraly, dehyar, hemmesini üýşüň agaja ýazyň, şol zenanaň gapysyna adam bilen barmar ýalak ediň. Eger el-ele berseňiz, bir ýetsekgizäni baraky özüňiz baraky ýaşulylar öwe düşseňiz, inşallah taala rahatjak öňüne geçseň bolýar. O meni şony etýän adamy, indi oňa indi bar adam tapylmaýar meselen, indi şony etýän adamy gabatdan baraky damagyny çalyp gaýtsaň näme? Aýby barmy Ýok, şoň? oňa ýok, oňa ejady ýok musulmanda. O jüre bolsa ol hewra ol oňa ejady ýok şerigat boýunça bar ahim. Şu ýaňky suratynda inşallah dil birikdirseňiz, el-ele berseňiz, Döwlet aga täl berseňiz ýa özüňiz öňüne geçseňiz, şo form inşallah gymyldatmajak bar ahim kawsaňyz bolar inşallah. Hop, boldy. Oha indi e, Muhammed ibn Abdulwahabyň gaýet zatlaryny sen özüň der derkol kabulyň barmy birentek zatlary? Ýok, derkol kabulym ýok. Kabulyň ýok? Derkol kabulym ýok. Hawa. Şon bar bir zat bar. Men awala gürrüňlerimde aýdygdym ony. Muhammed ibn Abdulwahabyň gürrüňi taryhy gürrüň. 300 ýyldan mundan owal geçen gürrüň. Öwýäli-de bar, ýamanlaýanly-da bar. Ýamanly höllen höwür gaty ýamanlapdyr. Ýamanlamakdan sebäp näme bolupdyr? Kitap kän pagş bolupdyr şoň aleýhine. Şony öwüp-de kän kitap pagş bolupdyr, ýamanlap-da kän kitap pagş bolupdyr. Alan salar Hudaýodyr. Hakykat hal näme, beter owadan belli däl. Ýöne şu wagtky, şu wagt türkmen il arasynda, daş-töwerekdäki, şoňa özüni söýäp, şony biz kabul etýäs diýen adamlary biz şu görüp dur, şolar dört mezhebe görä däl, köp zatlar. Düşündirip bilýäňmi? Köp zatlarynda dört mezhebe görä däl, şony görüp dur ýöne şu wagt. Türkmen iliniň arasynda görüp dur şu wagt. Oň öz şahsy öz hakynda-da iki ulamaly iki güruh bolýar. Hop, musulman dogan başga soragyň bolsa. Başga soragyň barmy? Salamun aleýkum. Wa aleýkum salam. Hany oglan gowumy? Ahun näde bolar edada şony. Sen aýda. Sen aýda. Sen adyň Men näme? ahun näde şi Men adym Letif Abdul Letif. Letif. Hany Hajy ahun sesim barýamy? Aý Temirden. Sesim barýar. Sen eger häketden senden ejazat aljak bolýarsyň. Ýok, indi birje bir gürrüň bar da, şi Mejmuatul Mejmuatul Fetawi diýip bir kitap bar. Hawamy? Hawa. Mejmuatul Fetawa diýip bir kitap bar, oňam ýene-de Sunene näme etdi şo? Şo kitapda aslan çar mezhebe erbeäni aslan ma red edipdir şol agala. Mejmuatul Fetawa jelde çarym ka diýen şo kitapda aýdypdyr. Ýeke-ýeke-de aýdypdyr, kişi mezheplerimizi, Şafii, ýo Henefi, şulary red edip zat edipdir. Ýok, o kitap bilen men aşna Şular ýok. siz Ýok, o Mejmul bilen Fetawa aşna. göreňakmy? Ýok, muny göremak. Ha. Ýok, men bilemok. Ha. Hawa. Oha indi bir adam safara gitýär, safara safara gidende fakat farzyny okymaly bolýan döwüp ýa sünnet okymalymy? Ertir namazyň sünnetini hetmin okymaly. Galan sünnetleri okysaň sogaby kän, soky okymasaň günäsi ýok, ejazaň. Hawa. Ha, boldy. Oha indi şu wagt indi Mowlud han Mowlud hanyňky indi baha sen diýen okymana häkisi bar diýen, zat diýen dogry dämi? Hawa. Şuny näme diýip özüňiz aga Mowlud hany diýerler şijirek, sinjirek etseň okyň, Zat ediň diýip özüňiz bir okyp bir köket bermeýäňiz. Allah Taala Allah Taala nesip etse geljekde inşallah men bir mesjit salyp bilsem, hüjre salyp bilsem, özüm sahyp mekan bolsam inşallah dogrusyny kök ederin inşallah. Bolýa. Dogry kök ederin inşallah. Ýok ýerde okyp bolmaýarmy? Mesjit ýok ýerde kän gelşikli bolmaýar. Bir çagyrma bolýar sen nagalanyň çagyrma bolýar, zat etme bolýar. Ha, bol bol. Oha indi ahyrky kelamda şu ki Meň öz nezerime, hälemi, bir entek oglanlar gelýä, etýärler, hälemi, bir zatlary aýtýarlar. Meselem, şu Perşat diýdiň-ow, Mehdi diýdiň-ow, zat diýdiň, şular gelip siziň äleyhiňize bir zat gepleýä, etýä. Bize siz, siz bar, her kim sizi tanyjak bolsa postuňyza baryp gözlamaly. Hemme zatda bar şonda. Ýagny şu binenleriň hemmesini aýtýan. Aga, Hafez Ýolme ýa Mufti Merdani derekli näme gürrüňiz bolsa hemmesi bar menä özüm gördüm bagan. Postlar gözlamaly edamaly. Hop ola ýalak oglanlar bar ha bize ynanyp da beremizak. A sen fikrimiz de äkedemizak dogrusyny aýtsak. Dogry. O hem maha o zatlaň maha bir bir ol oglanlar ki jaýga eçtemaisi bir zady hiç zady da ki ýok meselem gel aka falany iş kefi diýdi diýip ony yzarlap bir welwele salar ýalak. Ondan çyry maha hiç kim bir ýüregine gopguda salyp bermesin, edip de bir muga şeke şübhesi bolsa zeň durup bilýärler, hasla bolmasa postlary yzarlap edip gözläp başarýarlar. Hemme zatda şonda ba. Hop men dogrusy bar özümize gezek gahada olar garaçoglan bize ähmiýet berjek ýa kimiň. Ýöne nagadarlar şonda bahanalap şu benderde bir jawal bolşuk maňa zeň urda. Şonam dogry aýlap gezip ýerle zat diýmehende. Hom ähli hakyň başy şak bolýar diýip bizi çäreme töketýär. Ýogsam biz-de olara bir jaýgahy gaýyl-dä, çünki bir garaça oglan bilýäň, bir ahun dä, molla dä bilýäň. Bolar inşallah, bolar, salamat boluň. Taňry ýalkasyn. Boldy, boldy. Sag bol. Bolýar, bolýar. Bolýar. Salamaleýkum. Waleýkim salam. Salamun aleýkum Ahunjan gowmy halyň? Waleýkim salam. Şu wagta çenli hiç kim sen ýaly göz açyp duranok bu näme? Ha. Salam Ahunjan men şi laýwa şereket etýänlere bir nezerim bar bilýäň. Jan aýda haýyş. Bir entek kişi gelýä meň meň nezerime falan zat dogry meň nezerime o zat galat öz nezerini aýtýada. Şo Hudaý bilen pygambaryň diýen zady dogry däl meň nezerim dogry diýmek bolmaýamy? Hawa şeýle bolýar. Öz akylyna fetwa berýär. Kurana görä-de, hadise görä-de. Bir zady soraýa, öwreläp öwreläp du, sen jogap berip duň, o ýene-de iki keleme oýzäk beýzäk edip öwreläp du, bir äleki binendeleň wagtyny alýarlar diýende. Hawa, bagan dogry hawa, bagan. Beter ýani bir käsile bar bilýän türkmenleňe sakyç diýerdi, sakyç. Şetbek, el çeken aka. Şu öz aýdan her näme etse şu öz diýenini diýdirjek bolýar. Biz dogry däl bolsa näme diýmeli ahyr. Allah hidaýat etsinler. Onuň şola şeýtjek adamlar laýwa laýwa gelip ýörmesele diýende bir kän äleki wagt alýarlada. Hawa hawa beter mende şondan memnun boljak. A ol o öňki jelhede bir gelda. Ol laýwyň baş şagynda geldi. Gardaş diýdim. Hany hemme dep bolmasaň gelmän. Her siri her siride ba hawa. Her siride ba hawa. Tökenen ak Gurbanguly. Onam soalym soalym da ahun näde şi ýaň sen zemin maşylaň hemmesi bir nemede çarhada aýlanýa diýdiňde. Hop. Onam şumat başda seýýara zatlar tapylyp du bilýäňmi? Danyşmentli gidip gelip tapyp durlar. Hawa. Onam bir Serazemini başga adamlar zada bada diýjek bolýarlar ýeriň ýüzünde. Ýeriň ýüzünde diýenden hes diýdi. Hezat hawa şeýle. Şolaň hakynda bir Kuranda zatda bir diýlen zat barmy? Adamdan başga, jyndan başga zat barmy şu dünýede? Bir lähze men şony getireýin ştada. Aýaty Kuran bar, birçe aýaty Kuran bar Kuranda. Otam şoň üstüne gürrüň edipdirler ki, ehtimaly bar, bolsa bolamaly. Inälekem Sure-i Şura. 29-njy aýatda, We min aýatihi Allah Tagalanyň nyşanylaryndan bir bir nyşany näme? Allah Tagalanyň nyşanylaryndan-da halkus semawati wal ard asmanlaň, ýeriň ýaradylmaklygy, we ma besse fihima şu asmanlar ikisiniň arasynda Allah Tagalanyň çaşyrmaklygy min dabbe, jonbende diýipdir, bilýäňmi? We huwa ala jem'ihim iza ýeşâ'u kadir. Allah her wagt islese, şu öz ýaradan jonbendelerini halan wagty üýşürmeklige-de kadyr diýipdir. Oşa aýatyň matätinde Sure-i Şura 29-njy aýatda bäzin ulama diýipdir, ihtimal we başga ýerde başga mowzuklar bolsa bolamaly diýipdir. Ýöne zahyry Kuran, zahyry ahadys muň hakynda sukut, hiç zat ýok ýagny arada. Söz. Onam şo başga ýer, başga seýýaralarda şo jüre zat bolsa kyýamata çenli adama görünse görünamalymy kyýamat gopýança? Wallahi alemde ýaňky aýdan gürrüňim Kuranda hadysda muň hakynda serahatan zat ýok. Şe şeýle bolar diýer ýarak hiç zat ýok ýani. Belli bir Dogry wallahi onam şi Da. guşa gezýän oglanlara bilýändirsiň. Ha. Şekari perende tutýarlar. Şu morga mina diýip de guşdan öňçäk bir zadyň yzyna düşýärler şo harammy halalmy tünekden zatdan baryp alyp gaýtýarlarda gaýadan zatdan. Muşkil ýok. Ýaňy arada men Darleftaý goşda Muşkil deň ýok. soradym. Darleftaý goşdan soradym muşkil ýok. Ejada bar. Çagany? Çagasyny alýarlar elbetde şo morga mina diýeniň. Ejada bar. Almasalara ynsanyýet taýdan, adamyýet taýdan gawy, alsala-da bu günüň daryň direňligi bilen, muşkilatlar we zatlar bilen şoňa ejada diýdiler. Bolýa ahun näde eliň agyrman sag bol. Boldy musulman doganym. Hop musulman doganlarym. Bolýa. Bolýa Taňry ýalkasyn ýüzüň ak bolsun. Jezakumullah. Musulman doganlarym. Sagatdan-da geçdi-de. Hulasa bagyşlaň-da. Her gezekde bir kelle agyrly tapylýar arada. Men ýürek islegim şi, keşda sorag-jogap bölüme galsyn. Diňe sorag-jogap bolsun. Musulman doganlarym usulyndan, dähetinden haýsy şuny ýaly bilmeýän zatlarymyz bar. Biziň-de bilmeýän zatlarymyz kän. Ýöne kim mende ýene ýazyp goýdum ýa-da şu bilmeýän zatlarym. Sorap almak bolýar. Biziň hemmejegiň wezipämiz. Inşallah taala hemmejegiň haýyşym şi, başa daş çöwrüňizde gürrüň ediň. Ki olar iki bir bähsi ilmileri bar. Haýyş etýän şu takyl bähsi ilmi etmäň. Bähsiňiz barmy? Gel dostana dürbün öwreke zat gerek. Ha, oturşaýyn bileje oturşarys. Açyşarys inşallah taala. Ýok, çyndan bähs edip-de bara hem öz hakyňy sabyt etjek de bolsaň, oňda muşkil ýok musulman dogan. Iki hat pejigi-de ýazyň. Inşallah taryhyny bileris, galan zady hususy iş suratynda belli ederis inşallah. Bagyşlap bolyň. Başda-da bu tada enheme inäne kem musulman doganlardan nagadyr ha adam nobada dur hulasa. Ertaşam Allah saglyk berse, umyt we muhtimel daýy sap suratynda goýdum. Inşallah Allah nesip etse men seşenbe gün ýene-de goýaryn. Şol meň bernamam şenbe bilen çarşenbe da. Bir hepde men çarşenbe gün mesjide etikafa gitýän bilýäň. Hem Allah sen nesip etse inşallah çarşenbe gün ýene-de goýaryn. Allah kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.